Goşuthan Saras galasy 10-njy bölüm. Mädeminiň ilkinji hüjüminde top okunyň gala diwaryna golay dikilen gara öýüň üstünden düşmegi bilen bir goja hem eli çagaly gelin wepat boldy. Toplary şondan başga ullakan opurçuluk öğretmenler. Emma toplu meselede Goşuthanyň howatyrlanmasy dogry bolup çykdy. Top oku 3 adamyň başyna ýetenen bolsa, onuň ýaňy köp müň adamlyk boldy. Top hüjümünden soň adamlaryň arasynda bolmalysyndan hem has beter dowuldy. Dowul turulmagy gowy görýänler ýagdaýy hassa çyşyrmaga başladylar. Hiwanyň 2 topuny 22 edip görkezdiler. Türkmeniň bala çagasyny nebsi agrad mädemin entegem toplaryň diňe ikisini öňe çykaranmyş. Başyna agar iş düşen sada adamlar bolsa, näme diýilse, hatda ananylmasyz gepede ananýardylar. Çyşyrmeleriň gelini gaçyrjak bolup serdarlaryň, batyrlaryň eden tagallasyndan oňly netije çykmady. Adamlar näme üçinler çyna ananman, ýalana ananmak isleýän ýallalar. Bele ýagdaý uzak dowam ediberse, ilatyň yaraga ýapyşmaly eliniň sowajakdygy belli zatdy. Söhbet adamlar yaraga ýapyşanlarynda da gazanajak netije az boljakdy. Saratlaryň düşen ýagdaýyna göz ýetiren Goşuthan uzunlygyny şol aladanyň ýüküni göterip geldi. Olluk gije ýarym bolýança hanyň gerdinden düşmedi. Oýlana han ahir belli bir nokatda saklandy. Saklananda da entek ol isleg ýerden atylan ok, entek degmedik asmanlyk ak kuş ýaly ýetilmedik arzudy. Han hutşy gije 10-20 sany batyra özi baş bolup Hiwa goşunyň sapyna aralaşmaly hem goşa top atylmaz ýal etmeli diýen netije geldi. Onuň pikirçe tekeleriň çökeni ruhuny götermek üçin diňe şol ýol bardy. Gijanyň barça kaçyny baranlygyna garamadan Goşuthan aman sähät serdaryň bolýan ýerine tarap ugrady. Han gidip barýarka gara öýleriň biriniň eňsesi serpildi de eli hasaly hökür ýaşuly daş çykdy. Ol Goşuty gören soň alla neçesi bolup ýygyna aýlandy. Onuň içerik girmän eňsesini aňyrsyndan bukulup duran on aňan han "Janam garra adama gerek o" diýip içine gepletdi. Ol gojanyň näme üçin beýdendigini bilmek istedi. "Ýaşuly, assalamu alaykum. Daş çykypdyňla, entek namaz wagtynda nama ýerak ýaly?" Goja eňsiniň bärsine çykyp salam berdi. "Enim, namaz seňe adyňa düşýär. Men 3 gün bäri pişegimi saklap bilmesem nä dersiň? Näme gyşygyşlap ýa-da ýetensen soňuklap ýörmüň? Daşyňy müňlek goşun gabasa, sarjy tomys düşenlerde boşuň damar durar enim. Müňlek goşun bilen araňda daýal gala bar ahyry. Toplu belam üstünde gum gala durup bilmedi, ýaxşy ýigit. Ir bilen gelen toyda bayrama diýipdirler köneler. Ya ony bir agdy boş teke tapaýdymka?" Goja Goşuthany tanamaýar ekeni, şonuň üçin ol arkaýyn gepledi. "Kim aýtsa şol aýtsyn bolyn, indi bize arkaýyn ýatyp ölmegim nesip etjek däl öýdänim. Ýyly gargançylyga berjek bolýanlaryň kalbyna şeytan bir bulagaýlyk salýanlar da, ýogsama ay şehid öldüğümüz boljak ekenne." Ozalam kellesi humýal çyşyp duran Goşuthanyň sesi bir näme gatally. "Öňe bilen agam, suw görmän, tamman çykarýan nälerler. Kimiň şehid, kimiň gazy boljagyny bir Hudaý biler. Soňam sen ýaly köpü gören ýaşuly, gaýtan batyrlara dili bilen medet berip oturmazmy?" Goja dymdy. Emma Goşuthan dymyp bilmedi. "Agam, ýanky iyili gyrgyna berjek bolýan kimkä? Han warka başga kim bolsun? Hojam şükür hanlygynda duranlygynda bir millet beýdip galada porsap ýatmazdy. Goşuthan diýip bir han öredi. Mara 2 ýedek gidip bir iş bitirmedi. Gaýtam ýagyny ýyna tirkap üstümize getirdi. Mädemin bilen iyil bolmaga derek bize galaga bap goýdy. Gajar bilen iyil bolan Goşuthan Hiwa bilen iyil bolup bilmeýärmişmi? 2 är tutunar ýaly men deýüz keleýdäl ýaşuly" diýen gep Goşunyň agzyndan özünün erkse sypyp gitdi. "Gadanyň ýaryny gajara ber, ýaryny Hiwa ber, onsoň özüň gum ýalabaň jokmy?" Gojanyň sesi sanrady. "Asal sen özüň kim bolarsyň enim? Tanatmadyňam. Maňa Goşuthan diýerler ýaşuly." Ýaşuly näme diýjegini bilmedi. Ol gara öýdenemkän uzaklaşman çermegine ýapyşdy da aşağı oturdy. Ol ýagdaýy gören han "Aýby ýok agam, arkaýyn ýadyly ber. Bir gojalyň alamatydyr" diýip ýöräberdi.
Şol mahalam özüne tarap gelýän 10-12 san adamy gördü. Ay-aýdyň gijede goşutgan olaryň arasynda aman sähät serdaryň, Şalha Batyryň, Tozanly Batyryň hem Çewşek Batyryň bazlygyny gördü. Tozanly Batyryň egninde bolsa manyfy goşutgany düşünükli bolup galan düýürlenen tanap bardy. Emma han tanap bardy soraman kalbyndaky esasy pikir bilen aman sähäde ýüzlendi. Serdar, şu gije galada başgany derek galmaly bolarsyň. Men bir hyýala mindim. Näme netije çykjagyny bolsa, Allah bilýär. 5-10 saniye git bilen ajygam depa tarap atlanmaly etdim. Gizlä oturassyr ýok Serdar. Mädeminiň goşu topuny ele salmasak, ählimiz şehide urlar. Hywa toplary ajygamyň üstünde bolmaly. Seneýem gijagalyn han diýip amasaga Serdar goşutkanyň çak etmedik jogabyny berdi. Biz şol işi maslahatlaşalyp sen ýanyna uğrapdyk. Aýdy berim. Aýtsak diýip amasaga Serdara derek Tozanly Batyr jogap gaýtardy. Inha şu egnimdäki tanapy şonuň üçin göterip gaýtdym. Biz eýýän maslahaty bişirdik. Gitmäge dowtalap batyrlaryň 12 sanynyň başyny jemledik. Niçikse hereket etmelisini ölçerdik, döktük, oýlandyk. Bu habardan soň tebigaty bir näme öwünjärak Tozanly Batyr bahatlarak gepledi. Ýa-ha Tozanly Batyryň gara kellesi ajygam depeden togalanar, ýa-da mädeminiň sary toplary şu gije ýanyna geler han. Goşutgan näme üçindir kesa bakyp gepledi. Adyň Tozanly bolsa-da şemal turmaqa tozan turulma Batyr nesip etsedi. Men Allah nesip kılsın diýen sözleri ertiden bäri gaýtalap berdim han aga. Nesip kılarym inşallah. Şeýdip biraz aşak düşewer Batyr. Birdenem han ähirnip götdi. Howada alar etseň ala köpegem alarmyş. Yapşanna bolar diýip yapışmaly. Ýaşy niýet ýarym döwlet diýip amansaka Serdar hanyň aýdanyň üstüne ýetirdi. Goşutgan başatdy. Şol sary toplary ele salyp bilsek, bizem ýarym ýeňiş hasap etjek Serdar. Mädeminiň sary toplarynyň ikisi dälle, biri ýanynyň bir topçusy hem 5-6 sany gara oky, däri bilen daň atmazyndan öň Sarat galasyna getirildi. Goşutgan gidenler gelýänçä ýatmak habeýlede dursun, oturma bilmedi. Ol derwede bilen 50-60 ädimlikde üýşüp ýatan suwly meşikleriň arasynda ýüzlerçe gerek gatnaw etdi. Bitirilen iş goşutganyň baha bermegine görä akla sygmajak. Amala aşmagyndan aşmadlyk müňesse ýakyn isdi. Elbetde hyýwalar üçin ruhy utulyş, saratlar üçin hem aýny zerur wagty peýda bolan ruhy ýeňiş türkmenleri ardan düşmedi. Tozanly Batyr bilen Şalha Batyr ajygam depäniň ýanynda özleri ýaly 4 sany teke edermenleriniň jesedini goýup gaýtmaly boldular. Gidenleriň arasynda iň dogumlusy hasaplanýan Çewşek Batyryň bolsa sag bykyna hyýwa pyçagy girip çykdy. Onu haly juda teň ýagdaýda gala alyp geldiler. Bir sary topuň ele salmak üçin Saratyň 4 sany Batyryň başy goýuldy. Bir sary topuň elden gidirilendigi üçin näçe sany hyýwa nökörniň başynyň aljakdygy bolsa, ertir ýerden top hakdaky habar gulagyna ýetiljek mädeminiň ansabyna gahar gadabynyň ýetjek derejesine baglydy. Ýesir edilip alınıp gaýdylan nökör dogumly gözleri ýanyp duran berdaşlyk hem görmege ýigitdi. Ol gala getirilip arkasyna daňlan eli boşadylanmada, her zat edilse-de topuň nähil atylýanynyň syryny açmajakdygyny göni aýtdy. Şalha Batyr sypaçylyk edip gördü. Abay siýasat edip gördü. Netije çykmady. Ýesir nökör topuň atylşynyň syryny açyp aman oturan başyny ajygam depa baran soň alynjakdygyny bilýärdi. Şoňa görä-de Şalha Batyr oňa aýdylan etse, azyk suwuna çenli jemläp Saratdan göni hyýwa ugradylmagy wada berse-de topçy razylaşmady. Berke tutulsa topçy ýan berer öýtdiler. Şalha Batyryň işaraty bilen iki gezek ot bolup kewdesine ýelmeşen durra gamçynyň adatsy ýesiri mogara getirmedi. Aýtam urgy onuň mertliginiň derejesini beýgeldi. Soňky degen gamçylar nököri Halif ýekşertdi. Ol tabin bolýan ýaly çep elini öňe uzatdy da işarat bilen Şalha Batyry ýanyna çagyrdy. Nökör ejizlenler hasaplan Şalha Batyr onuň alkymyna bardy da özleriniň eden hereketi hasyl berendir öýdüp Halif andan soň "Hallen şeýtmelliňde" diýdi. "Bizem özüňem gynap näme etjekdiň? Siz meni biderek gynaýaňyz" diýip Ýesir Şalha Batyryň görüşlerine gazap bilen garady. "Men eden ähdine beren sözüne dönüklik edýän namatlardan däldir. Men çün özbekdirin. Çün özbek bolsaň topuň atylşyny bize öwret, öz başyňy ölümden utar.
Sende de ene ata bala çağa vardır. Şolary rehmin insin. Enemem var, atamam. Bala çağamam var. Ýöne mende bir gaýratlyk ýok. Birdenem ýesir şalha watyryň biline bıçagy çakkanlyk bilen sogurup aldy, ony öz gorsagyndan bat bilen saçdy. Tekene körler bir tarafa gyşaran ýesiri ýere ýetirmän tutmaga ýetişmediler. Şol mahal bu ýere gelen Gowşut han bilen Kerhan kepele bolan waka çalarak şaýat boldular. Han ýagdaý bilen gyzyklandy. Şalha watyr hemme wakany bolşy ala aýdystyrdy. Çep eliniň barmaklary bilen iki dulny penjelep telim gedek baş atan Han gözüni ymyklyp ýatan gorsagy bıçakly nökere seredip duruşuna tapşyryk berdi. Beýle ki mert ýigdiň jesedini şagallara şam edip meýdana dygmak heves bolar. Muny adam şekilli jaýlan. Şalha watyr tasdikleýçi başatdy. Hewal nökere beýtdi. Indi näme maslahat? Diýip Han içinden özüne beren sowalyny daşyndan aýdyp goýberdi. Garaşylmadyk ýerden Kelhan kepele töwere geňirgenlerdi. Hewali aýdýany etmän üçin gam çekmäň ýigitler, basary top atylar. Dilin tapmasaň näde batylarmyş diýip Kelhanyň gepine inanmazçylyk eden Şalha watyr seňregini ýygyryp gaharjaň boldy. "Bina sen towşan atyp ýören garamyltygyňmyşmy? Hewali öwretmese maşatly öwretjek ekenna" diýip Kelhan arkaýyn gepledi. "Sarat ilinne Mehmet Parsiyen biri bolmalydyr. Ol şu wagt ýa galadadyr, ýa-da guma göçenler bilen gidenler. On başga gidere ýeri ýok. Nasreddiniň goşunyna topçu bolan Mehmet Parsiýan orta ýaşlaryna adam gan hun algy bergisi üçinmi näme 5-6 ýyl mundan öňe maşgalasyna ýanyna alyp Sarata gaçyp gelipdi. Ol özüň topçu bolup gulluk edenini Kelhan kepeläniň ýanyna pilini taplatmak üçin baran gezegi gurrun merkdi. Kelhan kepeläniň habaryny dinlen Gowşut han gapdalyna duran nökere buyruk berdi. Mehmet Parsiýan adam çölle bolsa-da, gaýrda bolsa-da tiz tapyň. Ara salym düşen saňam Gowşut han atylmasyn diýip Şalha watyryň ýüzüne garady. Aňyrdan bärik atylandan bärde atylman ony gowdur. Är işini bitirdiňiz batyr. Müň adamyň edibilmejek işini etdiňiz. Han ol ýerden gidende de demip duran sary topatarak seredip geçdi. Düňkü düşman, buňkü dost. Adamlar Hanyň aýdan gepiniň manysine özügüden soň düşünip galdylar. Dogurdanam düň düşman bolup bärik ok atan top bu ýere gelip atylman nursa-da düşmanlykdan daşlaşýardy. 8000 baş adamdan ibaret ýomut nökerleri ajygam depäniň gaýra tarapyna düşläpdiler. Olara goňşy bolup ýerleşenler hem Jemşit nökerlerdi. Jemşitler galmagalçydylar. Gapdalyna oturan bilenem taýagatymdan habarlaşýan ýaly gyýgyryşyp gepleşýärdiler. Sahrany sarsaryp gülüşýärdiler. Olaryň boluşlary, galmagallary ozalam keýpsiz amanýat serdaryň gaharyny getirýärdi. Jemşitleriň haýsydyr bir manysyz gülkülerde ýomut serkerleriniň üstünden gülmek üçin edilýän ýaly. Şu mahal amanýat serdar ýakymsyz gülküýüniň ýaslygy hasaplanýan özi hakda oýlanýardy. Ol hut şu gün ýalňyzlyk hasartyny ýöne ýere çekmeýändiginde ymykla göz ýetirdi. Şol ýalňyzlygy döreden mesele barada oýlanýan serdaryň täk özi hem däl ekeni. Ol şoňa begendi. Ýöne Gowşut hanyň diňe bir mädeminiň etjek hereketini öňünden dört çaklaýyşyna däl, ýomut serkezesiniň hem içki pikirini uzakdan aňyşyna geňali. Belkem Gowşut han amanýadyň ýürek syryny bilýändiň üçin hat ýollandyr. Daşyňy agar goşun gurşap alan soň kişiniň ol baradaky içki pikirini okumak zerurmuşmy? Amanýadyň özde tekeleriň gündüne düşen bolsa, Gowşut hanyň hyýaly aýgyda gelerdi. Gaýry çykalgan bolmasa, ýagşylyga garaşmaýanyňdan umytly bolmaly. Emma ki Jemşitleriň ýomutdan öňde goýulanyny teke hany nädip bilip ýörkä? Gurran nazlar dagy barmyka? Gelen ýigitlerden hem soraýmandyr. Amanýadyň gelen ýigit diýeni Gowşut hanyň ýomut serdarynyň üstüne gizli ýol bilen iýberen çapardy. Amanýat serdar tekelere gaýtarmaly jogabyny mazaly bişirýänçä, esen atly çapary öz ýigitleriniň arasyna uratdy. Ozalam Hiwa Saragat meselesinde köp mahal bäri agar pikirlerini kellesine aýlap ýören amanýat serdar inniha hatam keýpsizdi. Mädeminiň ýomut nökerleriniň ornuny Jemşitler bilen çalşyrmagy da ýöne ýere tapylan pirim dälli. Hiwa hanyň gelen netijesi iňçe siýasatdy. Ýöne ol siýasat amanýat serdaryň kalbyndaky gizli insaryň hakykat bilen kwapdaşdygyny welin tasdiklaýardy. Ony maksadyny amala aşyrmaga eterýärdi.
Emma mädeminiň ynam etmeýän halatynda ýumut nökerlerini öz goşunyň sapynda saklamagyň manysyna bolyn Amanyat Serdar asla düşünmeýärdi. Öçügsi çyranyň ışygyna tarap başyny egen Amanyat Serdar Gowşuthanyň ýollan hatyna ýene bir gezek göz aýlady. Ýumut ketgudasy Amanyat Serdarga öňü bilen özüňe hem edermen batyrlaryňa dogaý salam bolsun. Eýde süre üsse kılıç sıyırıp gelen kişilerge dogaý salam göndermekligi ejizlik hesap kılma. Megerde bizler kişilikden yüz döndürüp hatynlarymyzyň arkasynda penahlamakçy bolan bolsak, Taňry salamy birle ejizlik alamatyny sizleriň agyňyz bolan Muhammed Emin anaga gönderirdik. Ondan ötürü ki maglum bolsun, biz munda ýalňyz. Hiwanyň güýji size mälim. Üstüňize tekäniň emekdeşi ýomudum hiwanyň sırtyny goraýar. Heyem ýomud teke ýomuda gylyç salarmy? Heyem dogan öz emekdeşine tiýil çekermi? Türkmeni çapjagyna Muhammed Eminiň özü mümkin boldy. Eýsem bolmasa ol seniň ornuňy gelmişek Jemşide berermidi? Anagyň senden gorkusy bar. Tekäniň baly çagasy ýomudyň nesli. Öz nesline tekäniň baly çagasyna rehmiň ýetsin Serdar. Men senden ýardyma garaşamak. Emma ki keskir ýomut kılcının teke bosagasynda gynyndan çykmagyna garaşamak. Allah ýaryň Serdar. Teke hany Gowşuthan ibn Öwüzdürdi Serdar. Amanyat Serdar öz ýigitlerine bil baglaýardy. Bir maslahat täk özü bir netije gelýärinde olaryň dällimejeklerini bilýärdi. Şonuň üçin hem Gowşuthanyň çapardyň defde dähil hem jogagyny berip biljekdi. Ýöne ýagdaýyň köki saragyt düzlüginden alysda galan Amanyat Serdaryň özüniň nökerleriniň dogan garandaşlarynyň ykbaly bilen bagydy. Oňa garamazdan Amanyat Serdar öz ýanyndan belli bir netije geldi. Ýöne ol ýigitleriň taryna hakyp kimiň nähil owaz edýändigini diňläp görmeletdi. Çadırdan çykan Amanyat Serdar haýsy tarapa ýörejegini bilmeýän ýaly töwere garanjaklady. Koçum bolup oturan nökerleriň hemmesiniň ojagyna ot gelpilýärdi. Olaýdaky bir üýşmekden bolsa dutar sesi gelýärdi. Dutaryň owazy hem Serdaryň gitmeli ugruny kesitledi. Baharın gelenligine garamazdan akşam howanyň az kem çigregi bardy. Emma dolan ay ýere diňe ýagtylyk däl, ýyllygam iberýän ýaly älemiň garanky dälligi, wagtyň ümzüňiň bahara tarap bolmagy göwnüň göterýärdi. Amanyat Serdaryň kalbynda bolan bu mahal gyşyň örküjidi, kiçiçille harasat durýardy. Onuň gursagyndaky doňoklugy uzakdaky aýdal, kukrogyndaky gyzgyn ýüregide ýeledip bilmeýärdi. Serdar nazaryny gönükdiren ışığa golaýlaşdygça dutaryň owazy güýjedi. Bagşynyň sesi belende çykdy. Bir habar gönderin halap şirwana, bir toy tutun älem altyn hayrana, günne 40 godaýyny çekip bir ýana, iýsin goç jigitlerim tämen gelinçäm. Aýdymyň sözleri ýakynly sese ýugurylyp çykýanym bolsa, Amanyat Serdaryň göwnüni götermäge derek gaşlaryna çytmagy mejbur etdi. Hut ertir ýerden öz ganybar garyndaşlary bilen gylyçlaşyga giýjek türkmenler aýdyp heň edip şatlanýan bolsa, belkem Amanyat Serdaryň özü soňky edýän pikirleri bilen ýalňyşýanlar. Belkem ol şu makala çelli öz ýigitlerine beren bahasyna eden anamyna da ýalňyşanlar. Şu iki jaklamanyň haýsy hakykata laýyk gelse de oňatlyk däl. Ertir doganlaryň başyny almagy gitmeli ýomutlar nähili çaklyşga giýjekleri barada oýlanmaýan bolsalar dädip bor. Sen Serdar däl, Amanyat, sen akmak. Ertirki waka hakda oýlanýan ýomut aýdyp heşelle hakyp bilermi? Bular aýdymsaz edip şatlanmaga derek gara geýip matam tutmaly. Ýomut teke gylyç salar, teke de gujak germezde Kılıç bilen jogap gaýtarar. Ol iki gyljaň haýsy ýeňende de söwüş ýeňliş bilen tamamlanar. Ol iki gyljaň haýsy ýeňende de ýeňen gyljaňky ýeňiş bayram bolman ýas bolar. Çünki teke bilen ýomudun kellesi aýry bolsa da ýüregi bir. Aslynda seretseň bir türkmeniň egninde oňlarça kelle bar. Şol kellelerim gowlanyň birdigini bilmegem islemän her aýsy bir tarapa çekýär. Men ýalňyşýan bolsam, munço ýomut ýigit häzir saragyt düzlüginde goş basyp ýatarmydy? Amanyat Serdar özüni ejip hem erksiz duýdy. Ol kalbyna kyýaly daşna çykarandan soň ýigitleriň arasynda dörejek ýagdaýy öz gözüňe getirjek boldy. Hopurgady. Taňrydan gaýry hiç kime boyun egmeýän gyzma ýomutdur da.
Boynu ýogynylygyny tutsa, sen serdar bolanda elinden näme gelerkä? Suw görmän balaňy çykarma, ýomut, tagapyl et. Serdaryň özlerine golaýlaýanyny gören ýigitler gopsunçdylar. Emma dutar owazyň täsiri serdara goýulýan hormatdan ýokary boldy. Özde sahip wedeň muştag bolan amanyat binjark bolmaň diýen manyda elini hereketlendirdi. Onu gören bagşy hasça göçdi. Günne müň goýuny çekip bir ýana isin tekeli ilim tämin gelinçäm. Bu näme alamat boldy? Diýip özüne sowal beren amanyat serdar oýa batdy. Tämin gelinçämde beýle sözler ýok dahyrin. Görogluda tekeli türkmenli ilen bolarmen diýen ýeri bar. Ýöne ýa beýem maňa gyşardylýamka, beýem maňa gyzalet berilýärmkä? Adamlar ýüzme gelip bilmän göroglynyň ady bilen düşündürüş berýärlermika? Kimiň ýüreginiň näme diýýäni bilip bilsem, billah ýomut. Kimiň ýüreginiň näme diýýäni gara kädeli dutar aýdyp durdy. Ýomut dutary ýomutlaryň adyndan türkmen diline gepleýärdi. Dutar ýap-ýangy bagşynyň söz bilen aýdýanyny az görýän ýaly inni onu saz bilen hetçikleýärdi, owaz bilen gaýtalaýardy. Ol owaz amanyat serdary ýanar otdan çykaryp buzu soňýardy. Isin tekeli ilim, isin tekeli ilim tämen gelinçäm. Gara dutar serdaryň kalbyna kyndaşna çykarýardy-da, şirin sada mindirip ýigitlerin gulagyna eltýärdi, düşündirýärdi. Düşünmeýänlere gaýtadan aýdyp berýärdi. Saz dinläp oturanlaryň arasynda goşutkanyň çapary esen hem bardy. Amanyat astarynlyk bilen ol ýigide seretdi. Serede hem sazyň jadysyna haýran galdy. Çünki ol ýigit uly gan öküşlüğün bosagosyna bara çaga üçin haray gözläp gelen ilçi dälle, daýysynyň öýüne toýa gelen aladasy ýegen oglany meňzeýärdi. Erteki turjak harasat hakda, ol harasatda özüniň başyna alnaýmagyň ahmallygy hakda oýlanman, saz hakda oýlanýardy. Ýoksam onuň şu mahalda degişirip bile saz dinleýän ýigitleriniň biriniň elinden ölmegi de ahmally. Belki de şu mahal näzik tardan şirin owaz döredýän nepis barmaklar ertir gödük kılıca yapışıp efenin başyna alar. Belkim amanyat serdaryň özü. Ýok. Amanyat serdar ol gahawat işi etmez. Amanyat serdar şu ömründe gatykän kelle kesendir. Amanyat serdar ýene-de köp kelle keser. Ýöne amanyat serdar sarata gelip türkmeniň kellesini kesmez. Amanyat serdaryň beýtmägi el aýlanmaz. Dogonuna gylışdyrsa amanyat serdaryň eli şer açar. Şu mahal amanyat serdar şeýle pikir etdi. Serdary haýsydyr bir alada bilen gelenler öýden bagşy tämin gelinçäm bilen aýdym sady tamam etdi. Emma gara dutar gawyna girenden soň serdardan seda çykmady. Şonuň üçin bagşy gapdalyna oturan sag goşary sarylgy ýigide ýüzlendi. Hojammat, eliňe näme bolýt? Elime dogonjuk 3 gün münnäzir at toýnagy deýdiler. Henidemde ýatyp beren akda. Dymgaty agyrýan bolsa döwlen ýenjilen näme bolaýmasyn o? Şeýlemi kädäýt? Bilmän osal oturan bolaýmaýyn men. Wah, dünýede zor adamlar bolan eken aýt, diýip başy gurruna dörtdi. 3 ýyl mundan burun Saragat tekelerinden Saparmat Şepagat diýen biri biz taýy gezmäge bardy. Bu ýerde oň Saparmat adyny ýoýup Sapar Mämet diýer ekenler. Tüýs taňry beren tebip eken. Oň ýaly tebip bolmaz dünýede. Beýdiýer ýaly näme etdiler? Kudrat görkedaýdy aýt şola. Aýdyp oturdaýt. Kudraty gep bilen aýdyp bolmaýar. Onu göz bilen göräýmesen, Saragatly Sapar Mämet Şepagat diýilýän tebip urganja gezelence baranda mehman ýerinde bir dostunyň Gülnahal atly göze görünen uýasy aýagy çüýjükden çykan soň ejer baryn çekip ýatyrdy. Ol etrapda aýal tebibiň bolmazlygy derdi hassa ötüşdirdi. Erkek tebiplerim ulugyň tenine onda çüýjük töwereklerini elde girmäge hukuklary bolmagyny sebäpli batyrnyp bilmeýärdiler. Gülnahalyň özü de ömrüni maýyp bolup geçirmäge razydy bolyn. Ýat erkege çüýjügini elletmäge razy däli. Şonuň üçin hem tebipler ol bu ýapmany maslahat bermek bilen çäklenýärdiler. Şeýlelikde gyzyň ýagdaýy gün geçdikçe agyrlaşýardy. Ol saralyp solup barýardy. Sapar Mämet Şepaгаty Gülnahalyň ýagdaýy bilen habardar etdiler. Şepagat gurruny diňlän madyny näme etmeligini gözüne getirdi.
Türkmençiligiň Xiwa hareýadymynda Saragdakydan ber tutulýanyny bilýän Sapar Mähmet Tebip Gulnahaly ennamyny 50 girmän bejermem ýolun tapdy. Ol gyýdyň howsarlaryna üstüne münaýeňde ýokuş görmejek bir ýuwaş sygyr tapyň diýdi. Malyň gowrasy näçe uly bolsa şonça da gowy bolar. Howsarlar aýdylany gaty gen galsalar da Tebibiň tawşarygyny berja etmeli bolurlar. Ýuwaş sygyr tapyldy. Ony ilki akşam şerbetli tirtden mazaly doýurdular. Ertesi hem sygyry tä günartana jenli yssyk howada günüň astynda sakladylar. Gün öýläne sanyp sygyryň susuzlygy iň ýokary derejeye ýetende 3-4 sany aýal Gulnahaly sygyryň üstüne mindirdi. Gyýdyň bir aýagyna daňlan ýüpi Sapar Mähmet Tebibiň özü sygyryň garnynyň aşagy bilen aýlap Gulnahalyň beýleki aýagyndan mähkem taňdy. Sygyr şeýle bir kän suw içdi welin gapydan akýan keçijek ýabyň düýügi taňkyrar öýtdiler. Malyň garny ulanlygça gyýdyň hem adasy artdy. Ol tap getirmän ýüpi çözüň diýip zarynlady. Gyýdyň ahy perýadyny Tebip kulak asmady. Birdenem Gulnahalyň çirkin sesi aýallaryň zehresini ýardy. Şondan soň Tebip ýüpi kesip goýberdi. Gyýdyň sesi kemkemden ýatışdy. Saragtly Tebibiň çykan aýagy ýerine eltmek üçin tapan pirmine ilat hayran galdy. Gurruny tamamlan bagşy Sapar Mähmet sepagat tapaýsaňa elimi tut ýaly ederdiň diýip ýene eli sararly ýigide ýüzlendi. Şoň ýaly zady hup edäýär ýaşa kişi. Goýsaň aýt diýip başga bir ýere gepe goşuldy. Aýtam ol elini döwüp goýbermese üstüne ýagy bolup geldiň diýip hemä sen oňa elini feýikletjek, feýiklenen eliň bilenem depesinden gylyç saljak. Tapdyň aýt akmak dekäni we munaýt. Soňky sözler eşden Amanýat Serdaryň gözleri ýalpylap gitdi. Goşut hanyň çapary ýuwaşga gepledi. Sapar Mähmet sepagat aýatda ýok adamlar. Beh, o bende 50 ýaşan näler aýtdy, bagşy ýüzüni aşak saldy. Jaý cennet bolgoý bendenim. O pahyry geçen Tomus namaza kapdurqa mädeminiň nökerleri öldürip gitdiler. Ona mädeminiň berenni menmi ara dymışlyk düşdi. Amanýat Serdar geplemäge pursat gelenem bolsa ýigitleriň pikirini bilmek üçin dimdi. Ay olar ejibe ganymda bizem şoň nökerlerde diýip kimder biri Serdaryň bardygyna garamazdan ýüregine çekilmän aýtdy. Bizimki mädeminiňkinden beter namatlyk. Ýomut türkmen, tekede türkmen. Mädemin türkmeni türkmeniň eli bilen gyrdarýar. Ýogsa näme aýt? Bitap bolmaýar ýigitler. Türkmen şeýleräk daýt. Amanýat Serdar kalbyna kyndaşar çykarmaň ýeri geldi hasaplady. Enim, sen öz hanyňa aýt diýip ol esene ýüzlendi. Erti teken garşysyna başlanjak sowuşa ýomut ýigitleri girmeýär. Goşut hana şeý diýär. Hat ýazman söz berdi diýäýinmi hanaga diýip esen utanýan ýaly bolup Serdaryň ýüzüne garady. Hawa şeý diýär. Ýomudun sözü iki çykkan nälerim. Kesgitli aýdylan bu sözlerden soň Serdar dymdy. Ol öz gelen aýgyna mädeminiň nähili garajakdygy hakda, başyna ýer gelen ajaryň eýjekdi hakda oýlandy. Ýöne ol bu mahal şol ýer gelmeli ajaryň özüniň Hiwanyň beýik minarasyndan taşlanmagy bilen bagly boljakdygyny welin çaklamaýardy. Saragda 1855-nji ýylyň 16-njy marty tekeleriň şum täleýine ýazylan agyr günleriň iň pajigarysy başlandy. Uly töňäniň üstünde ýeki öz oturan goşutgan sus görünýärdi. Ol ýanyna gelip duran aýalyna "Saňa näme gerek boldumynda?" diýip argynlygyny aňlaýan garyljak ses bilen sowal berdi. Köne bürünjekli ýa-Sultan sesini çykarman ýapanjasynyň bir çetini gallyrdy. Ýapanjanyň aşagyndan tabyk göründi. Töňeden düşen han aýalynyň gapdalyna sesini çykarman geçdi de gidiberdi. Ýa-Sultan ýeňe adamsynyň eden hereketinden tapdyň äriňe naharlajak wagtyny diýen many çykardy. Galanyň içini kesip geçip barýan han çekiç sesi gelýän tarapy sowuldy. Ol kän gaty ýöremän gyýd gelinleriň üýşmeginiň üstünden bardy. Han entek üýşmäge gaty golaýlamanka 10-20 sany eli çekişli teke adamyň bir iş bilen gumradygyny gördü. Gyýd gelinler bolsa nowata garaşan ýaly olaryň daşyna aýlanyp durdular. Ustalar eli çekiş tutýan usully erkekler yaraksızlar ýardylar. Gyssaga ara ýasalýan ýaraglaryň nämedigini han bilýärdi. Ol garkylykdy, synnydy, hem şolary meňzeş gan çykaryp biläjek gurallardy. Emma çetdäki ýaşulydyň gapdalyna welin başgan bir park geçip bilmedi. Ol ayak çekmäge mejbur boldy.
Ak sakkalyň uji uşaklygyna ýetip duran goja öňündäki sanlaryň üstünde ýatan çekeligi aýrylan guppanyň ujuny ýençmäge häzirlenip otyrdy. Onuň gapdalyna ýüze salyp gelin nurdy. Başkan guppa şol gelinki bolmalydyr diýip çaklady. Ýene-de sanlyja salymdan häzir nepis guppanyň näme öwürjeğini gözüňe getirende Gowşutkanyň ýüregi endiräp gitdi. Otagada kylýan inçe tarapy ýenjilip uzun taýyň ujuny berkidilenden soň guppa ýaraga öwrülmeli. Gözellik nişany wagşylyk görnüşine geçmeli. Ýaşulynyň çekiji guppanyň depesinden inmek üçin ýokary galanda Gowşutkan tas saklanagam diýip gıýgyrypdy. Ýöne gıýgyryp bilmedi. Ozal qara saçyň üstünde gözellik goşup duran kümüş guppa bugun qara başy ölümden goramaga synaşyk etmeli. Şol barada oýlanan Gowşutkan guppa ýençmäge başlan. Belkem öňkü kesbi kümüşçi usta ýaşulynyň onuň gapdalyna guppasyn dälle näzik ýüregini estirýän ýaly sanlarap duran gelinem ýanyndan tizrak daşlaşany kem görmedi. Ol gidip barýar kada guppa estirýän geliniň häzir näme barada oýlanýandygyny çaklajak boldy. Belkem ol özüniň şol guppany ilkinji gerek gelen günni atlanlar. Belkem başy täze guppalygynyň kejebede oturan wagtyny gözüňe getirenler. Aňarda ýene bir topar aýal, 12 ýaşly oglanlar göründi. Olaryň hemmesiniň hem elinde şagla dokulan bir mata bardy. Olara kelhan kepeli aýtmyşlaryň tozançylar diýerdiler. Tozançylar şol şagla mata bilen ýüz gözlerini örtüp düşman çözanna öňünde tozan turzmalylar. Ol hereket Gowşutkanyň türgenleşik mahalysyny ýagdan geçiren pirimidi. Tozany kursap giren düşman aljyramaly, baska düşmeli. Başkan täze gadalan körpeçleriň ýanyna durup geçdi. Çağalary körpeje salýardylar da ýene daşna çykarýardylar. Şeýdip olary içki garaňky körpeç bilen öwrenişdirýärdiler. Han ol ýerde-de uzak durmady. Ol aýallara gaýrat edin diýdi-de geçiberdi. Galanyň ortasyndaky üýşmeginiň üstünde 15-20 töwerek ýaşuly toplandy. Olaryň arasynda nepes molla, täşgök serdar, amansaka serdar dagy hem bardy. Mollalar, batyrlar, aksakkallar gezek-gezekde öňe saýlanyp wagda edýärdiler. Hudaýa sığynýardylar. Adamlary topragy düşmandan goramaga çagyrýardylar. Tümmeň üstündekiler başkanyň gelmegi bilen oňa ýol berýän ýaly bolup bir tarapa çekildiler. Han elki täçgök, soňam amansaka serdaryň ýanyna baryp nämedir bir zat barada hümürdeşdi. Gowşutkan aksakkallardan 3-4 ädim öňe süýşdi-de "Halaýyk" diýip märke ýüzlendi. Agar hop alnymyza geldi. Egerdeki biz bala çağanyň ömrüniň dowamat bolmagyny islesek, egerdeki biz gelin gyzlarymyzyň wejara edilip, erkeklerimiziň namys astynda galmagyny islemesek, egerdeki Taňrynyň beren ömrüni öz erkimize ýaşamak howesimiz bar bolsa, gelen ýagynyň öňünde bilepmän, mertlerçe durmaly. Gaýry ýol ýok. Biz düşmany ýeňmesek, düşman bizi ýeňýär. Düşman ýeňse-de biz üçin, ogul gyýdymyz üçin, bala çağamyz üçin ýagtygyn ýok. Teke kakawaşrakdyr, tekepbirdir. Emma kimin kimden göwüni galan bolsa, hasaplaşygy ertä goýaly. Gan, hun, algy berginem ertä goýaly. Ähli zatdan gymmatlysy watan, toprak, erkinlik. Bugun öýke kine unudulsun. Watandan, toprakdan öýke kine etmek mertlik däl. Biz kişi topragyny basyp almak üçin atar çykamzok. Biz kişi perdendini gul etmek üçin, kişi neslini garmak üçin kılıca yapışamzok. Biz öz toprağımızı goramak üçin, öz balalarymyzyň başyny aman saklamak üçin, aksakal atalarymyzyň sakkalyndan tutulmazlygy üçin, uýalarymyzyň süýrelmezligi üçin, gelinlerimiziň wejara edilmezligi üçin, ötenlerimiziň mazaryny düşman atynyň depelemezligi üçin janymyzdan geçmäge taýym. Teke öňmaşy edip belläniňiz men Gowşutkan ibn Öwezdirdi serdar. İlgüniň akbaly üçin Garabaşymy orta goýmaga taýyn. Özüni kişi hasaplayan, her bir tekäňem şu toprak üçin janyny gurban etmäge taýyndygyna men inanýan. Merdiň jaý cennet, namardan dowzak bolsun. Mert bolun goçaklar, bala çağany ölümden goralyň. Hatynlarymyzyň, uýalarymyzyň namusyny goralyň. Atalarymyzy gul edilip satylmakdan goralyň. Allah bizdendir, ol bize medet berer. Galanyň daşynda galmagal güýjedi.
Aňtawlar, gözlewçiler haýdaşyp geldiler-de hywa nökerläriniň bäri süýşüp gelýändigini habar berdiler. Surnaýlaryň iňini tikeneklediýän ýakymsyz zemzelesi edil galanyň içinde çalýan ýaly bolup ýanglandy. Çağalaryň agasy, aýallaryň ahywaý surnaýlaryň sesine goşuldy. Bir döwrançylyk başlandy. Gala diwarlarynyň üstündäkileriniň hem gala hüjüm etýänleriň iki taraplaryň atışygyndan emele gelýän gürpillik köpelli. Däriniň ýygy hem dem alynýan howanyň ornuny eýeleýän ýaly boldy. Ýap-ýaňyda galanyň üstünde daş döwreginde uçuşup ýören guşlar, umrular umma gaçyp çöp çalama seňmäge mejbur boldylar. Ilkinji esasy hüjüm galanyň derwede tarapyndan başlanar öýdülip çaklanylýardy. Täçe ferdaryň öňmaşçylygyndaky taýlan ýigitlerin 200 töweregi şol ýerdedi. Ýara ýetmezlik edýänem bolsa, derwede tarapdan gelýän düşmany serpikdirmek bordy tawsyrlan ýigitlerin eli ýarasy ýok diýilen ýaly. Galanyň içindäki ýagdaýa serenjam berip ýören Gowşut han ýanynaky 4-5 nöker bilen derwedäniň ýanyna baranda iki taraplaryň atışyp güýjäpdi. Täçe ferdaryň ýigitlerden iki sansy eýam jansyz görüp bolup ýatyrdy. Olara sert alyp Gowşut han täçegiň ýanyna baranda Serdar başkanyň kalbyna giyip çykýan ýaly "Arymyz köýýänler hanaga bir seret" diýdi. Gowşut han derwedäniň ışyndan daşary garady. Bär okatýanym känni welin yaralanlaryň gurban bolanlaryň süýräp barylýanlaryň sany az däldi. Bolsa-da Gowşut han öz tarapynyň güýjüniň askynlygyna doly göz ýetirdi. Ol kalbyndakyny gizlejegem bolmady. "Gaty mäkam duraýmasaga Serdar. Dururs inşallah. Ýöne men sen ilatyň hemmesini galada jemlemek islemäniň manysyna innaqil ýetirdim han. Şu mahal hywallar garany böwsäýse Serdaryň aýtmany goýanyň ählimiz garaýmaly diýen iki söz bolandygyny han düşündi. Ýöne täçege derek welin geplemedi. Şu günkü hüjüme amanetini gaýtarsak, ak sakallar ýygnamaly bolar Serdar. Biz üçin gala urşy amatly bolman, iturşy bähwetli bolaýmasa, netijemiz Epir paşanyň ýeňçi bolaýmaz ýaly çykalga tapmaly. Manysyz gurban bolmagam gahramançylyk däl. Meňem çakym şeýle han. Edil gapdalla atylýan tüpeňleriň takardysy han bilen Serdary uzak gepleşdirmedi. Tüpeňleriň sesi top arrylysyna goşulyp galmagal hasda howply ýagdaý döretdi. Top sesinden gorkan çağalaryň aýallaryň galmagaly öňküsinden güýjedi. Gala yetmän daşyndan ýarylýan top okunyň top tolany galadan asyp içerik ýaýradylýan oklaryň turýan tolany bilen birleşip günorta tarapa gala diwary derek gara duman süýşen ýaly bolup durdy. Emma hywa topy hernäçe arlasa-da galanyň diwaryna göz görnüp duran opuruşyk ýokdy. Gowşut han galanyň günorta ganatyna ýetiberende onuň 7-8 ädim gapdalyna oturan duýanyň üstünden top oku düşdi. Duýa janawar bir gezek bagyryp iki gezek togalandan soň uzun aýaklaryny uzatdy-da ýatyberdi. Han top okunyň myltygyň oku bilen oýunyň deňdälligine ilkinji gezek şeýle ýakyndan şaýat boldy. Başkan galanyň diwarynyň üstünde özü üçin amatlyrak ýer peýläp aşağı oturdy. Ol hywa goşunlarynyň öňüne ýygyna sert alyp top nirede mädemin nirede seljermekçi boldy. Emma topun goşunyň nirrägine gurulanyny anyklasa-da mädemin hanyň hanja da bolýanyny saýgyryp bilmedi. Aňtawlarynyň Gowşuda soňky ýetiren habaryna görä mädemin ajygam depede uzak eglenmän ak çadyryny näme üçindir pälizek depe geçiripdir. Özde söwüş mahaly hem çadyrdan çykman Darkaş meýdanynyň aladasyny ferkerdelerine tawsyrýarmyş. Gowşut soňky habara başda anlanmajak boldy. Soňam türkmenleriň güýjüniň hywankydan telim etse pesle hakda oýlanmam. Mädemin hut özüniň söwüş meýdanyna çykmagynyň zeruriyetligi hem ýokdur hasap edýänler diýip netije geldi. Bary bir söwüş mahaly mädeminiň nirede bolýanyny bilmek Gowşut han üçin hökmandy. Çünki ol ertir bolmasa bir gün mädeminiň asla garaşmaýan bir oýunyny etmek isleýärdi. Teke hany şol oýuna, şol oýunna utjagyna halis inanýardy. Eger hanyň kalbyny besläp ýören hyýaly amala aşaýsa, çaknyşyň netijesini hem şoňa görä bolaýmak ahmaldy. Gowşut hanyň pirimi eger batyrlar, serdarlar oňlasa, ýakyn günlerde amala aşyrylmaly. Häzirlikçe bolan başkanyň baha bermegine görä, bu çaknyşykda hywallaryň güýji rüstemdi. Gowşut hanyň hem teke serdarlarynyň ählisiniň esasy aladasy düşmany gala goýurman saklamakdy. Düşman gala girip bilmän ýa gaýsa, ol ýagdaý köp adamyň gurban bolanyna garamazdan tekeler üçin üstünlük hasaplanjakdy. Birdenem
mergi gelenne keselle kakmak diýen ýaly Saragat galasynyň içinde daşynda jeset bary süýşüp ýatyrka jan penalaryň biri şeýle bir haýlap gülüp goýberdi welin göz açyp ýumaz salymlygan bolsa gany külýän söwüş ýadyndan çykaran Gowşuthan apdalyna nazar aýlady. Gülen ýigit henidem joşgyny saklap bilmän. Bir seredin diýip gygyrmak bilen öňe tarap elini uzatýardy. Hanam jan penalarym el uladan tarapa seretmeli bolurlar. Dogurdanam gülerçede bar ekeni. Hywan ökörläriniň biri aty bilen bile garma gaçypdyr. Ýüz gözü kellesi ýallaryna çelli hapasaman gömlen at kança ýüzüni bilmän çar tarapa urunýardy. Egerden agan ökör bolsa megerem ýaragyndan gaçyran bolarly. Iki eli bilenem atynyň guyrugundan ýapyşyp samanly soňun üstünde gaýyp ýördi. Ahir at amatly bir ýer tapyp garyndan çykdy. Ol özünem halas etdi, eýesinem. Beýle täsin wakany gören başgan ýylgyrman saklanyp bilmedi. Gowşuthan diwardan aşak düşen porsaty aňtawlaryň biri ýetip geldi. Han ondan habar sorady. Aňtaw şuňky söwüşe amanyat serdarynyň nökerleriniň gatnaşmaýanlygyny, olaryň umuman Saragat söwüşine girmekden ýüz döndürenliklerini aýtdy. Teke hanyň agyr soňy birden ýeňlän ýaly boldy. İçinden bolsa garyndaşlygyň ha görkezdiň welin oň üçin gary kelläňden geçmeli bolaýmasa ýumut diýip ol aýgydetdi. Han körpeşleriň gapdalynyň geçip barýarka, "Ya Allah, ya pirim" diýip elewrap ýören Seýid Muhammed Işan iňçilik ses bilen "Han, aýak çekeweri" diýip gygyrdy. Gulluk Işan aga, bir zatdan gorkan çaga ýaly bolup tutuş gowrasy bilen sandarayan Seýid Muhammed Işan, "Başymyza kıyamet iýmedik bolsa ýagşydyr Han" diýdi. "Inni ilat şeýdip gyrlaýmaly bolarmy? Adamlar ölýär ahyrin Han, belany dep edip bilmezmiň? Towakka kılsak neçik bolar? Sen Han adam, oýlansana inim. Hey bala çaga rehmi iýmedmi o kapyryň? Oglun uşagam gyrylýar Han." Tutuş tekede sarpasy ýetik Işanyň aglamakdan zordan saklanýanlygyna Hanyň nersi agyldy. Özüniň bolsa ýaşulynyň islerini bitirmek üçin edil şu mahal elinden zat gelmeýändigine haýpy geldi. Onuň jogaby gysga boldy. "Işan aga, biz bir finansally pelegi işidir. Şondan kän mahal geçmäke galanyň diwarynyň iň belent ýerine çykan adam hara isleýänini duýdurup elindäki ak telpege esli salyp iki tarafa bolady. Gala hüjüm etmek toğtadan Hiwa serkerdeleri ýagdaý bilen mädemini habardar etdiler. Han serkerdeleriniň hereketini oňlady. Hemem türkmenleri ýan berende hoşwagt bolansaň Muhammed Ýakup mäteri ýylgyryp seretdi. "Kuştmeýliň barmydyr mäter?" Muhammed Ýakup mäter hanyň keypini bozmak islemäni üçin ýüreginde ýok gepi diýdi. Aýdan sözlerindenem özü ýolly. "Merhametli Han, siz bilen kuş dikip başga wagta otup giden ýokdy bolýan bu pursat ha." Mädemin ala gözlerini ýumyp çyny bilen ýylgyrdy. Gowşuthanyň 3 ýerek top atylansaň ak telpek boloýşaly 3 gözümde alarsyň diýmekçimiň. Ýalanyny çyna berim size edip aýtmak isleýän mäter. Edil 3 gözüm bolmasa-da uzaga çeker öýdemek. Sizin kuşt oýnaýşyňyzy tutuş goraýdym milýar ahyry. Kuştyň berjek lezzetini mäteriň ýakymly sözlerinden almak bilen oňdumy näme? Mädemin gurruny oýundan çyna ýazdyrdy. "Tekeler haçan geler öýdýän mäter, biz munna indi pala uýup ýatmalymy şeýdip." Muhammed Ýakup mäter esli oýlanyp jogap aýtyrdy. "Bugün bolmasa erte geler merhametli Han, jan özlerine lazım." "Näme üçin bugün näle erte? Ölen ýetenlerini ýygnamaly bar ahyry. Olardan bir näme adam garlan bolsa gerek." Mädemin birdenem kurt durup durdy-da gaşyny çytdy. "Bizdenem wepat bolan barmy?" Muhammed Ýakup mäter söwüş maglumatlaryny eýýam alypdy. Şonuň üçin hem ol sägenmän jogap aýtardy. "Bizden biri kem 30 adam wepat berdi. Ýeňil ýelpaý tiý düşenleriň maglumaty alynmady. Olar känem däldirler. Bir kem 30 diýdiňmi?" Mädemin mätere dikanlap seretdi. "Onça adam niçik wepat boldy? Tekelerde de mergen kişiler kän hanaga." Mädeminiň keypiniň bozulanyny duýan mäter ýagdaýdan derrew başalyp çykdy. "Nemede merhametli Han, Allah her bendesine bir hili ölüm buyurýar. Horasanyny ajaliyeten Horasanyny ölmeli, Saratda peýnamaz dolanam Saratda galmaly. Ol Taňrynyň emri." Jogap mädemini bir näme eýnjaltdy. 1855-nji ýylyň 17-nji martynda Kuşluk mahaly tekelerden iýilçi gelenligi ma'lum boldy. Muhammed Ýakup mäter ol habar aýtmak üçin çadyra girende mädemin çep elini ýokary göterip "Ýuwaş" diýen manyda işaret etdi.
Häzir hanyň ähli ünsi gapasadaky bedeni dedi. Bedene byt-byldyk edip enaýy saýraýardy. Mädeminiň huzuruna ilçi bolup gelen Seyit Muhammed Işanly. Ol bu mahal Muhammed Yakup mäterini getirjek habaryna garaşyp ýüpek çadyryň daşynda durdy. Telim gün märi ukudan ganmadyk Işanyň ýüzi soluk görünýärdi. Päledek depäniň üstünde harby eşikli nökerler, haşanly sandyklar, awt adalary, hany nahar taýinlamak üçin haýdaşyp ýören aspetler bardy. Olar Işanyň nazaryna uzak saklanmady. Işanyň ünsüni çeken agzy garylyp görünýän sary top boldy. Ozal bir top elden giden soň indi ägä bolýardy. Gerekdäl mahaly top päledek depäniň üstünde ören gorulýan ýerde saklanýardy. Seyit Muhammed Işan topu synlap durqa qara murtly daýaw nöker peýda boldy. Ol gözüniň gytagyny ilçe gönüp durup elindäki köne eski bilen sary topuň ýerini süpürmäge başlady. Ol äwmezlik bilen hereket edip durşuna Seyit Muhammed Işana "Hey, teke, näme qaryaň?" diýdi. Seyit Muhammed Işan özüni bileli bäri "Hey" diýen kemsitme eşdenni ýadyna saryp bilmedi. Ol Sarat galasyndan alsa, şol galany ýumurmaga gelen düşmanlaryň arasynda duran bolsa saklanyp bilmedi. Ýigit biz "Heydäl, biz tekeniň baş işany, özüm tekedäl, ärsary. Teke bol, ärsary bol, hemmäňiz bir bozguk türkmeniň tokumasyňyzda, senem şolaň bilirsiň. Ýele urşsak, megerem siziň ataňyz bizden juwan geler." Seyit Muhammed Işan özüniň kimdigini aýdan soň top süpürýän ýigit "Işan ağa, siz men günämi ötüň. Men sizi tanaman hata etdim" diýer öýtdi. Emma top süpürýän itjak gurrun tapdy. Bir sary top üçin Işanyň mollanyň parhy ýok. Öňünde durup aslan peýgamberim bolsa ýykýa, bu adamdan da bolmaz. Seyit Muhammed Işan "Estağfurullah" sözünü 3 öwre gaýtalamaga mejbur boldy. "Kupur gepleme ogul. Taňry emretse sen sary topuň lal açar, lal. Lal açmaz" diýip nöker süpürmesini dowam etdi. "Bir top atylar, ýöne siziň ogurlap giden topuňyz lal açar. Atyp bilmejek bolsaňyz, bir topar teken ganyna galyp, onu alyp gaçmak nämäňe derkardy. Wagty gelse olam atylar. Sen Işanyň bolsaň, türkmenleriň myltykdan başga zat atyp bilmejekdigini aňmaýar ekeniň." Seyit Muhammed Işan barmaklaryny owqalaşdyrdy, ýudunny. Ahyrym topa dälle gaýralygyna garap duruberdi. Ak çadyryň eňsizler bilip Muhammed Yakup mäter göründi. Ol 5-10 ädim ädip çalarak tagdym bilen ilçiniň öz ýanyna çagyrdy. Bularyň arasynda da edep ekramysy bar ekeni diýip weziriň hereketinden hoşal bolan Işan içgepletdi. "Merhametli han size garaşýar" diýen mäter ilçini çadyra çelli uğrasa da näme üçindir özü içeri girmedi. Ýoksam şeýle uçuruşykda Muhammed Yakup mäter Elmidama hanyň gapdalyna oturýardy. Mädemin bilen Seyit Muhammed Işan gol gowşuryp görüşmedi. Oňa garamazdan han "Işan ağa oturuň" diýip hatda ilçiniň oturmaly ýerine el bilen salgy közi. "Hudaýa şükür. Nökeri sen diýse-de hany siz diýýär bulan." Işan hanyň habar gataryna garaşdy. Emma esli mahallap mädemin söz diýmedi. "Merhametli han, bizi siziň huzuruňyza ýolladylar" diýip ilçiniň özü dillenmeli boldy. Mädemin gapdalyna garady. "Çagyrlan wagtyňyzda ýöreýte gijag alyp gelýäňiz siz" diýip ol Oşutgan bilen bolan gara ýapdyşyny henidem ýadynan çykarmandygyny ýazypdy. "Çagyrlmadyk wagtyňyzda şäher bilen huzura gelýäňiz. Mädeminiň başdan beýle ýowuz daramasy Işany ejizlemekden hem gönüsünden gelmekden gaýry ýol goýmady. Bizi bara çagan göz ýaşy siziň huzuruňyza getirdi han. 2 gün mundan burun bara çaganyň bardygyny bilmeýärdiňizmi siz? Bilsegem beýik han bize rehimdar bolar öýtdükde. Siz rehimdarlygyň ýüzüne şarpyk çaldyňyz. Siz mädeminiň garadan gaýtmaz Çingil han neslindendigini unutduňyz. Unutsagam musulmanyny naýda hanjar öýtmedik-de. Türkmenden musulman bolmady Işan, siz günaňyzy ýumak üçin Käbä gideningizde de maý tapsaňyz ogurlyk edýäňiz. Türkmen korkmasa kapyrdanam ýamanlar. Siz Nasreddin sırtyňyzy zirap Hiwanyň ýüzüne tükürdiňiz. Ýok merhametli han, biz Hiwanyň ýüzüne tükürenler. Biz Hiwa bilen hemişe de iyi bolup ýaşarys. Mädeminiň sesi bir näme gatarly. "Ýaşasaňyz Işan, Mustafa atnaýdy otur. Biziň Mustafamyz merhametli han şundan ibaret.
Eger siz top hanaňyzy alyp garaýaga çekilseňiz, bala çagan ölümden halas etseňiz, Goşut han mallan hasyllan 40-dan bir zekat tölemäge razy. Mädemin pesayfes bilen sorady. Mara göçmäge razy dälmi? Göçmäge razy däl. On sebaby bar merhametli han. Sebäbi maňa gerek däl işan, men haýwadatmaýyn. Ýöne mara göçmäge razy bolmasaňyz, mädemin haýwadatmaýyn diýse-de, onuň aýtman atan haýwaty aýdalyp atyljak haýwatyndan aýylganç bolup, işanyň gulagyny etdi. İşan ilçi bolup gelmek bilen tutun amaly aşmadyk esasy meselesini goýbolsun etmeli boldy. Ol döwüň deňdälligine akyl ýetirdi. Hanaga düýnki gerek bizden 20 gowrak adam şehit boldy. Beýik Taňrynyň hem musulmançylygyň hak üçin şol bendeleri öwliýa edip jaýlamaga ijaza berseňiz diýär. Türkmenlerden wepat bolanlaryň sanyny eşden mädeminiň ýüzi ütgedi. Emma sesini çykarman başatdy. Birdenem ol ruhsat berenini ökülen ýaly gelşiksiz ýylgyrdy. Öz günäsi bilen ölen adamlary jaýlamaga Goşut hanyň gidermi işan? Onçasyny anyk aýdyp biljek däl hanaga. Gitse gerek. Hop ýaxşy, ýene bir gep. Göýlekçiler öwle ýaragsyz gitsinler. Eger ki bir adam eli ýaragly görnäýse, Seýid Muhammed işan ol teklif bilen razylaşandan soň han dowam etdi. Asyl mara göçmäge razy bolmasaňyz, hemmäňiz öwle baryp oturuberin. Diýirkäňiz öz aýaňyz bilen gidämeseňiz, 2 günden soň sizi jaýlamaga adam tapylmaz. Seýid Muhammed işan mädeminiň menmenligine gatygen aldy. Oňa nämedir bir berk gaýtargy bermek istedi. Emma Goşutxanyň işanaga herneçe bolsa ilçi ganyny gazdyrmalylar diýen niýatlap saklandy. Bolsa da haýwatly hanyň öňünde goja türkmenlik çeltip gitmek islemedi. Hanaga Allah bizden bolsa nerede çağalan aqbalyny keç getirmez. Ýaňsyly alamat bilen ýylgyran Hiwa hany körpüni öňküsinden beýgildi. Allah sizden işan. Ol sözüne diýdiňi beren soňam elini silkip goýberdi. Bar diýoýyn öwliýada sizden bolsun. Seýid Muhammed işan injaran ýaly boldy. Onuň ananyşça inni mädeminiň top tüpeňi göçmellerli. Göçäýse-de Allahny diýoýyn öwliýany äsgermän üçin atan okky ýerine gaýdyp öňe degmelli. Hanaga ruhsat berseňiz men turaýyn. Edil şol gepe garaşyp duran ýaly Muhammed Ýakup mäter bosagda göründi-de Meýmene hanyň huzura gelendigini mädemine habar berip gitdi. Ruhsat işan ýöne entegem giýişdälkä öz takdyryňyz barada ýene bir gezek oýlanyp görüň. İlçi sesini çykarman çalarak baş atyp çykyp gitdi. Gün ýalvarap durdy. Päledek tepäniň üstünden Seýid Muhammed işana saragyt düzlüğiniň hemme ýeri görünýän ýaly. Onuň göwnüne bolmasa göz ýetimiň üstü Hiwa goşunlarynyň ýapynjasyny ýapynyp öz asyl reňkini başgalaýan ýaly. Goşun aspedleriniň ojagyndan çykkan çal gara goňur tüsse goşak işilen ýüp tanap ýaly bolup dik asmana tarap hatar ýoda çekip gidýärdi. Düzlükde 2 ýany at salyp ýörenlerim, haýsydyr bir oýuna güýmenýänlerim görünýärdi. Uzakdan salgymyň içinde ýaly bolup ýalňyz oturan Saragat galasy göze kapdyşdy. Galadan tüsse çykýardy. Ol bolsa galada ýaşaýyşyň dowam edýändigine güwä geçerdi. Seýid Muhammed işan oňa şükür etdi. İşan han çadyryny saklaýan nökerleriň golaýyna baryp saklandy. Ol Muhammed Ýakup mäteri görüp gitmeli. Çünki han nökerleri ilçini goşunyň içinden geçýänçe uğratmaly. Ýigit meni Muhammed Ýakup mätere sataşdyryp bilmezmiň diýip işan bir nökeri ýüzlendi. Onýança goltugy odunly biri geldi. Ol başda Seýid Muhammed işanyň gaharyny getirer top süpürýän nökerdi. Ey hammal, gojany Ýakup mäterge sataşdyr. Seýid Muhammed işanyň öňüne düşüp ugran hammal agzynyň ýetişdiginden gepleýärdi, öwünýärdi. Ol Hiwadan gaýdaly bäri neçikde toý tomaşa görenligi her owanyň üstünde ýollar düşende özüne juwan gyz bilen Aýşa aşrat sürmek meýesser bolandygyny, umuman mädeminiň goşunyna gullukda durmagyň hezillikdigini agzyny şypyrlatyp aýdýardy. Ol häzirem bir tomaşanyň hana dil ýetiren nökeriň itidali dilýän tomaşasynyň üstünden baryljakdygyny aýdanda, dymyp gelýän işan saklanyp bilmedi. Enim, galat gepurýana dälsiň sen? Adam ogluny itidalatmak bolarmy? Ol şeriata sygýan zatmydyr? Öňden barýan hammal aýak çekdi-de ýaşulynyň ýüzüne çyňryldy. Mädemin ýaly beýik sana paýyş döwmek şeriatda bap gelýärmi-ka?
Ay paýşda bolsa o dünýäde jebrini çekerdi da. O dünýäde çeker. Ýöne bu dünýäden paýyn alyp gitsinler. Ay bize bilmedik. Sen bilmesen men bilýän diýip Hammal anamly gepdi. Bu dünýädäki beýle adamyň diýerligine hamyn sypyrmaly. Tomaşa ýerine barlanyna Seýid Muhammed Işan Hammalyň ýalan sözü mäňine göz ýetirdi. Ol bir wada özüň nire näme üçin gelendigini hakykatyndan çykardy. Märekanyň öňünde diňe uýat ýerleri köneletde bilen örtülen 30 ýaşda uraklaryndaky ýalanaç adam durdy. Garamurda aşağı sallanyp duran pes boýluja biri öňe çykdy da gyýgyrdy. Merhametli rawwarymyz bolan Beyk Mädemin hanyň awraýyna dil ýetiren sebäpli Abdullah Toğto ogluny aç itlere daladyp jeza bermeli. Elleri ýalanaç kılıçly nökerleriň arasynda zyňdyrlyp çykan iki sany daýawit ortada duran ýalanaç adamyň üstüne bökdi. Gorkusyna özü kyllymy ýa-da itleriň zarbyny saklap bilmedimi, daýawura bir tarafa agdarylyp gitdi. Ol jynsyz ses bilen gyýyrdy. Itler onuň çem gelen ýerinden agy salmagy başladylar. Asalymdan ýüzü gözü persala bolan adamda adam sypaty da galmady. Tomaşa uzak tomaşagar bolmagy ýüreg etmedik. Seýid Muhammed Işan iki eli bilen ýüzüni tutdy da aşağı oturdy. Gözi garaňkylan Işanyň ýa-ha dünýäde asyndan aýlandy, ýa-da ol dünýäniň içinde pyrlandy. Gara ilçi çömmelip oturmaga da yaraman, ýeňsesini ýere goýmaly boldy. Ol zordan elini hareketlendirip kaptanına duran bir hammalın fiilinden çekti. Yigit, bana Muhammed Yakup mäteri tüýrak tapyp bereweri. Galanyň hopuzra hasap edilýän gaýra tarapdaky ganatynyň öňünde dag bölegi ýaly bolup ýatan ders üýşmeleriniň töweregine adam gatykýandy. Köne kuşul haltalara ders gaplaýanlaryň arasyna gyýyp gelinler hem bardy. Bir tarapda tuňaryşyp ýatan içi dersli haltalaryň sany 400-den 500-den habar berýärdi. Goşut han ol ders üýşmegini bir aýa golaýmyndan ozal hywa tarapdan gelmeli hopyň çynargan pursatlary ýygnadypdy. Ders galadan uzakdaky owalardan çekene sürüleriň agyllarynyň atly eşekli düýeli getirilipdi. Goşut hanyň perimine görä Saragat galasyndan tä Päledek tepäniň deňräne çenli giýje ýarymyndan agandan soň ýasa çyl çekilen ýaly edilip ders dökülmeli. Onu peýdalanmaň wagty gelende eger şemal gaýra tarapdan öwse, müňlerçe halta derse ot berilmeli. Aňyrsına bärsine göz etmeýän tutsa, asman zemin bilen ýuwaş-ýuwaşlan tüýjüp, hywa goşunyň üstüne gara bulup bolup inmeli. Dem almasy, görmesi, hereket etmesi kynlaşan goşun şemal demirgalykdan öwsýäni sebäpli tüssäniň ýukarak ýerine günartara çekilmeli. Ders ýylnyň gaýrasyndan tüssesiz meýdandan Goşutkanyň ýigitleri Päledek tepäçeli atsalmaly. Ol işiň nähili netije berjek öňünden belli bolmasa-da, tekehany öz permine bil baglaýardy. Çünki esasy goşuna görünmän, şeýle ýol bilen hereket edämesen, hywa nökerleriniň arasyny kesip Päledek tepä ýetmäge synaşmak özüni ajalyň agyna taşlamakdy. Şol depä aralaşyp Mädeminiň çadyrynyň töweregine çalaragam bolsa, çagrap gaýtmak Goşutkanyň başardygy. Onuň pikirçe ol hereket amala aşda iki bähbet getirmeli. Edil Mädeminiň çadyrynyň ýanyna türkmen ýigitleriniň gylyç oýnadyp gaýtmagy hywa goşuny ruhdan düşürse, şonça goşunyň gözüne çöp atyp, baş çadyra çabrap gaýtmak türkmenleriň ruhuny götermeli. Bu siýasatyň siýasatdan has ýokary netije berýärmegi de mümkinmi? Goşut hanyna şol hakda da iňçejigen bolsa tamam bardy. Goşut han günorta boluberende töweregindäki adamlar bilen ders gaplaýanlaryň ýanyna gaýtdy. Ol galanyň ortaragyna dikilen öýüne etip barýarka, gapdarlan çykan nöker Eýran topçusy Mämet Parsan gum içinden tapylyp gala getirilendigini habar berdi. Gören ahwalatyndan soň agyna uçuk gaýnan Seýid Muhammed Işan hana öýüň basagyna diýen ýaly gawat geldi. Mädemin bilen ýyl bolmagyň başa barmaýanlygyny Seýid Muhammed Işany gören madyna aňan Goşutkan emeli ýylgyrdy. Işan ağa, Mädemin bilen mäşiň bişmedik bolarly. Delil ýok. Kysmadyňdakyny görüberers. Bizem Hudaýa sığynýak ahyrin. Seýid Muhammed Işan sesini çykarman, hanyň gallaryp beren eňsesini aşagandan tümüldi. Täçgök serdar nepes molly, aman tähet serdar dagy hem Işanyň ýyzy bilen öýe girdi. Öýdäkileriň hemmesiniň Mädemin bilen bolan gurruny eşitmäge howlukýanlyklary bellidi. Emma Seýid Muhammed Işan welin näme üçin demek otyrdy. Şonuň üçin hem nepes molly gep başçylyk söz atdy. Işan ağa, Bekmurat teke bize salamy bermedimi?
Sahyň degişmeder öýdüp kabul etmedik ýaly işanyň garaçyny bilen. Bekmurady ha görmedim mollo diýdi. Ýöne men ondanam aýylgans bir zat gördüm. Mädemin han sehel etmiş edeni itidara öldürýän ekeni. Ana men şol gahawat işi öz gözüm bilen gördüm. Seýid Muhammed işan sonundan soň Mädemin han bilen bolan gepleşigi başdan aýak aýdyp berdi. Ol Oşut hany ýüzlenip gepini şeýle tamamlady. Han, işan ağaňyza hädiseňiz şeýle tawakkam bar. Şu oturanlaryň hiç biri gölegçi bolup gonamçylyga gitmesin. Mädeminiň netipäli düzüdäl. Men ýüregim bir zat sözýär. Beren maslahatyny ýaşullar makullandan soň işan soňky sözüni diýdi. Oglanlar, Hudaý bizdendir, diýoýyn öwliýa bizdendir. İnşallah işimiz rowat bolar. Hyba goşuny ýer bilen hüjüme başlady. Bugun Mädemin hanyň aýdyşy ýaly aýgytlaýjy töwüşleriň biri bolmaly. Bugun Saraz galaty Oşut hanyň başyna tutuş ýuwrulmasa-da ondan galalyk nyşany galmaly. Hüjüm başlanmagynyň öň ýany Sahyt Niyaz han bilen Muhammed Rahim Eýrandan dolanyp geldi. Sadr Agzamyň olara beren wadasyna görä Ferudin Mirzanyň baş tutanlygyny 20.000 ferwadan ibarat. Oňat ýaraglandyrylan atly goşun bugun sabah tarapda ýetmeli edilipdir. Emma bugunem ertirem ileri tarapdan del adam görünmedi. Bu gezek Mädemin nökerlerini bölüp biçip oturmady. Tutuş goşun Saragat galasyna barha ýakynlaşyp ugrady. Galanyň içindäki öňkü hüjüm mahaly bolan hereket gaýtalandy. Çağalar körpeşlere salyndy. Ayal, oglan şoklar gara öýlere girip gizlendiler. Elleri haltajykly tebipler melhemlerini taýynladylar. Ýigitler öz orunlaryna eýelediler. Ýene şol goh galmagal ay way täzeden başlandy. Ýöne bu sapar galanyň daşyndanam içindenem atylýan tüpeňleriň sesi öňküsinden has ýygy-ýygydan esdilip ugrady. Daşyna düşman ýöşürip galadan çykman oturmagyň garşydaşyň batyrlygyna batyrlyk goşýanyny gowşutgan düşünýärdi. Emma derwezeden çykyp ýüzbeýüz töweşmäge onuň ýagdaýy ýokdy. Düşmanyň döwü Rüstemdi. Şol Rüstemligi boyun almazlygam akyllylyk därli. Bolsa da gowşutgan 300 töwerege saýlama ýigidi derwezanyň golaýyna ýygnady. Ol aqsaqqallaryň maqullamagy bilen düşman goşunyň ýukarak ýerini peýlep bir gerek tarap gaýtmagy ýüreginde besleýärdi. Gowşutgan derwezanyň gapdalyna gaýym ýerde durup düşman goşunynyň hereketini teňleýärdi. Top 2 ýere atyldy. Emma oklar gala diýwaryna ýetmän ýaryldy. Şondan soň sary topyň daşyna gaýda gaýmalyş köpeldi. 3-4 sany at getirildi. Gowşutgan topyň gala golaýladyljak bolýanyny düşündi. Aman saga serdar bäri gelsin diýip gyýgyran han golaýynda duran Seýid Muhammed işany ýüzlendi. İşan ağa, pata berseňiz bize galadan çykmakçydyr. Seýid Muhammed işan sanarayan gollaryny öňe uzatyp pata berenden soň başkan galadan çykmaly ýigitleriň golaýyna bardy. Aman saga serdar gelip ýetdi. Çağıran ekeniň han. Han näme üçindir aman sahytyň ýüzüne dälle belindäki gyldyna garap gepledi. Serdar, menden göwnüň galan ýeri bolsa hatam öt. Egerki dolanmak nesibämizde bolmasa, ilatyň najaty sen boýnuňa. Allah ýaryň bolsun. Soň ol Serdaryň ýüzüne garap buyruk berýän ýaly, biz derwezeden çykamyz soň 3 gerek top atylsyn diýdi. Aman saga Serdar sesini çykarman başatdy. Gumdan getirilen Mehmet Pars topun nähil ýol bilen atylýanyny ýigitlere derre öwretdi. Asal ol öwrenmez ýaly çakdan aşa çylşyrmy hem däl ekeni. Mehmet Pars topy daşary çykarman, gala diýwarynyň üstünde gurmagy maslahat berdi. Ýaşullar onu oňlady. Top Mehmet Parsyň görkeden ýerinde heniz gün dogmanka gurulypdy. Topdygy da aňşyrylmaz ýaly üstü hem çöp çalam bilen basyrylypdy. Şu mahal bolsa 5-6 san nöker ýanyna alan Mehmet Pars beriljek buyruğa garaşyp topuň ýanyna durdy. Gowşuthan, derwezany açyň goçaklar diýip batly ses bilen gygyrdy da atyna towşup mindi. Ýene işanyň inçejik sesi ýanglandy. Allah size medet bersin. Diýoýny öwliýada bizdendir. Aman sen dolanyp gelin ýigitler. Amin. Derweze giňden açyldy. Egri gylyçlar gyýdan çykdy. Telim günmär galada saklanyp ayak ýelini çykarmadyk 300 töwereg mesbede çapmaga maýdörenni begenýän ýaly bolup öň atyldy. Atlar edil çapyşga goýgurulýan ýaly ýetmeli ýere bir-birinden öňürtüp barjak bolup eňerdiler. Heniz galanyň derwezesi ýapylmanka
Gidenleriň öňü barmaly ýere bardy. Şol mahalam Saragat galasynyň beýik diwarnyň üstünden gümmürdäp top atyldy. Gümmürdi arasy kesilip ýene iki ýere gaýtalandy. Saragat galasyndan atylan top okunyň duşman goşunynyň depesinden düşeni düşmäni weýrançylyk edeni etmäni belli däldi. Ýöne başga zat. Türkmenleriň top atmak bilen duşman nökerleriniň haýwatyny bir gel aşak düşürenlikleri bolýan bellidi. Goşutganyň tutan maksady da şoldy. Öňe eňip barýar galar ýydan atylan topuň sesi gulagyna ýeten hanyň beýli kuwatlydan ýaly boldy. Goşudyň gapdaryndan atyn çapyp barýan tozanly watyr duşman bilen garpyşmany dälle toýa ogran ýaly şadyan ses bilen "Han aga, Bekmuratdäki gözüňe ýylaýsa maňa şaret etgin" diýip gyryrdy. "Salamlaşmak meýliň barmydy?" diýip hanyň beren sowalyna onuň gulagynyň gapdaryndan geçip oksykylyk bilen jogap berip gitdi. Ol ýeňse gaňrylanna Izaq ýigitlerin biriniň atdan aganyny görüp galdy. Iki tarap garpyşdy. Atdan aganyň gygyrýanyň sany köpeldi. Ýöne gylyç sesi eşdilse de tüpeň sesi düýpden ýaly eşdilmeýärdi. Çünki iki tarap garjyşan soň hywa nökerleriň tüpeň atmana maý ýokdy. Saragtlydan çenap atylan okuň garma güýmeleňde hywalara degmek gata ahmaldy. Bu gedek töweşiň baş ýaragy top tüpeň bolman egri gylyç boldy. Türkmenler bolsa ata çykyp gylyç oýnatmaga turgandylar. Tekeleriň hywa goşunynyň sapyny böwsen ýeri Müňbaşy Emir Muhammed hanyň nökerleriniň arasy boldy. Goşut han Emiri ýüzünden tanamasa-da daýaw atly beýlekleriňkinden farklanýan gymmat baha harby geýimli dolmuş adamy herkesedir diýip çakatdy. Şonuň üçin hem oğruny şoňa tarap gönükdirdi. Emma Emire golaýlamak ansat bolmady. Onuň daşynda iki halka bolup nökerler aýlanýardy. Goşutgan tozanly batyryň ýanyna ýigitleri bilen serkelde hasaplanýan adama golaýlaýanyny sargardy. Han pursatdan peýdalandy. Ol atyny goraň böwselen ýerine gönükdirdi. Onuň aty eýesiniň hyýalyny düşünýän ýaly başga tarapa dälle şol böwselen ýerden atylyp geçdi. Ýagdaý aňan Emir jylaw ýanyna golaýlaýanyna tarap aýlady. Iki at çakışman, iki gylyç çakışdy. Emma gylyçlaryň biri beýlekisinden artyk güýç görkezip bilmedi. Atlaryň ikisi edil günne söwüşe girip edilmelik herekete gowy öwrenşen ýaly uzak gitmän şol bir mahalla ýaýlanýardy. Iki gylyjyň hersi bir adamyň başyny almak üçin ýene howada oýnady. Garşydaşyň deňine geliberende üzüňe daýanyp ör boýuna galan goşutgan "Ya Allah" diýip gazaply gygyrdy da gyljy bat bilen aşağı indirdi. Ol gylyjyň Emiriň boýundan düşendigini oňla aňşyryp bilmese-de onuň agar gowrasynyň at aýagynyň astyna düşendigini görmäge ýetişdi. Egerde şol pursat artyk ärsary golaýyna eserden durmadyk bolsa, goşutganyň öz gowrasy ýer köwleýän at toýnaklarynyň arasynda galmaly. Emiriň töwerginäkileriň biri goşudyň depesinden gylyç saldy. Emma onuň gylyjy hanyň kellesine dälle, ýagdaýy görüp gaty çaltlyk bilen elini aýlamaga ýetişen artyk ärsariň gylyjyna degdi. Hywalynyň gylyjy elinden sypyp ýere düşdi. Ol atyny däsep gaçmak bilen boldy. Emma artyk ärsarym goşutganym ony kowalajak bolmady. Çünki gaçanyň ýerinden ýetmäningde goloýda hem gylyç salynmaly kellekäni. Başçynyň atdan aganyny görün nökerleriň gylyç aýlaýşy öňkülerinden goşup geldi. Emiriň adamlary goşunyň jümmüşine tarap çekilmäge başladylar. Şol pursat goşut öz gylyjyndan atdan agan duşmanyň kim bolandygyny bildi. Töwerň adamsy saýpar tapan soň ýene üzüňe galan goşutgan "Goçaklar, inni gala tarap atsalyň" diýip gygyrdy. "Özüňizden başarsaňyz boş gitmejek boluň." Ýa gaýdalandy da goşunyň çetinden atsalan ýigitler gylyç işledip geçdiler. Serkezde hem ölen hywalar gaty gorkul garşylyk görkezdiler. Isbesine de özleriniň türkmenlerden müňesse güýçlüdigini ente hywadan gaýdylmaga aňyny berk goýulan nökerleriň garaşylmadyk ýerden beýle urga uçuralany üçin töweşmek okuýup peselen ýaly boldy. Şoňa görä-de duýdansyz dören çaknyşykda olaryň ýitiren nöker sanyny türkmenleriňkinden juda känni. Wepat bolan türkmenleriň jesedi söwüş meýdanyna galdy. Diýirler hem yaralanlar, gala dolandylar. Tebipler yarallaryň daşyna aýlandylar. Begenji gynanjyndan belet bolan köp garaşylan çaknyşyk amala açdy. Goşutgan iki maksadyny etdi. Onuň biri garşylyk görkezjekdigini duşmana duýdurmak, ikincisi ýefir almakdy. 18 sany hywa nöker ýefir edilip gala getirilenden soň Goşutgan mädemin bilen gepleşmek üçin bir näme ýeňil düşer diýip çaklady. Goşutgan mädemine hat ýazdarmak üçin nepes mollany öýüne çagyrypdy. İçerik giren şahir diýdepen wadyna
Kapı ýanadanyň açyldy Aman Sekat Serdar girdi. Onuň ýanyna 40 ýaş döwreklerindäki daýawdan gelen sarygy adam bardy. Goşut han bilen Nepes Molla onu ilkinji gezek görýärdi. Mehmana törden orun berildi. Saglyk amanlyk halap bar soraşylandan soň mehman uzak oturmajakdygyny duýdurdy. Aman Sekat Serdar goşuda ýüzlendi. "Beý ahally garyndaşlarymyzdan bolmaly han. Oturmy bama owasyndan. İlle ýörgünli ady Ýalkap Serdar bamly. Köp ýaxşy" diýip başatan han ahal ýylnyň gün gözlerany barada soraşdyrdy. Mehman hanyň sowallaryna gysga jogap gaýtarandan soň sözüni şeýle dowam etdi. "Han aga, başyňyza agyr gün düşüpdir diýen habar ýetdi bize. Goltgy bermäge ullakan halymyz ýok. Ýorgana görä ayak uzatdym da 60 tany batyrym bilen ýardama geldim. 60 adam uly güýç däl. Ýöne düýä haýt diýmegen medet, ýigitlerimiň ok ýaragy tökel. Birdir ikidir bolaýmasa, hemmesem ozal kılıç diýren dalanan nökerler. Sen biraz ýalňyşan garyndaş" diýip mehman damandan soň goşutgan gipledi. "Bize häzir bir dost müň dost, bir düşman müň düşman. Şu mahal artyk ärsary bilen arnaguly sarygyň 10-12 sany owadaşy biziň bilen welin. Men tutuş ärsary bilen tutuş saryk arkamda diýip hasap edýän. Sen Serdar 60 däl, 6 nöker bilen gelenem bolsaň, depämiz gök diýerdi. Ýalkap Serdar bu mahal peýrewi gurrundan gaýry aladan ýetikdir hanaga" diýip turmaga ruhsat sorady. Bamyla ruhsat beren han Aman Sekat'e "Gelinleri ýagdaýa görä mehmanlar beriň Serdar" diýdi. Aman Sekat bilen Ýalkap Serdar giden madyna Nepes Molla galam depterini eline aldy. Sary kagazyň ýüzüne şeýle sözler peýda boldy. "Ey Mädemin han, sypaýlar hem serdarlar, bizden sizlere taňy salam bolgoý. Ondan ötürki ey Mädemin han, sizleriň bir sary topuňyz bizde. 18 baş nökeriniz bizde bennilikde. Bolan ahwalat sebäpde Allah ikimizden günämiz etsin. Takdir işidir. İki tarapyň da ykbaly barada gaýtadan sözleşmäge mahal etdi. Makul tapsaňyz sözleşip geçirmek üçin asas ýaly akylly weziriňiz bolgan Muhammed Yakup Mäterni biziň galamynyň alyna ýollamaňyzy towakka kylýar. Beýik Allah ajalga takat berse, elçiniň başı aman ýyna dolanjakdygyna duz tagamyň adynyň wada kylýar. Teke hany Goşutgan ibn Öwüzdürdi Serdar. Nepes Molla aýdylan sözler esasynda ýazan hatyny hana uzatdy. Muhammed Yakup Mäter Goşutgan bilen penşenbe güni Guşluk mahaly Sarat galasynyň günnogornaky köne ýaban garasynda duşmaly. Çaky Mädeminiň on galanyň alkymyna barmak maslahat bermändi. Gün guşluk bolman Saýid Muhammed Işanyň öýünden çykyp derweza tarap ugranyna Goşutgana kelhan kepelige bat geldi. Onuň ýanyna Gurban hem bardy. Gurbanyň çep goşary hasa bilen saralandy. "Ýüz gözüň çeşitdirle egilikmidir?" diýip han sowaly kelhandan başlady. "Iki güýje günni çirimetmän öten akşam hedil edip ýatypdyryn han. Düýüş dagam gördüňmi?" diýip han ýelgarip sorady. "Düýüş nire? Uykusuzlyk düýüşe beýleke ýol bermedi." Hanyň Gurbanyň saralan eline üns berenini gören kelhan ýigderek gepledi. "Tuwalama Gurban hanam ýigit çykypdyr. Tozanly watyryň aýtmagyna görä, bir iki hywalyny atdan agdarpdyr. Tuwalama, şeýdip ýigitler ýetişe bersinler" diýip Goşutgan Gurbana guwançylap garady. "Ýigitler ýetişse olary öýermelen bolar han" diýip kelhan kepele gülümjiredi. Ýagyny gaýtaryp yaralar bitjen soň Gurbanyň aýagyny duşaklamak üçin "Ýa-ha sen bize gelmeli bolarsyň, ýa-da men size barmaly bolarym." Gurban bilen Qarqaranyň gatnaşygyndan habarly ýaly kelhanyň gümürtük gurrungyna da Goşutgan geňergemedi. Aýdylany aýdynlaşmak üçin goşmaça sowalym bermedi. "Gaýtam, Hudaý şol günleri amanaten ýetirse, sen diýeniň haýsyn etmelen bolsa men taýýar kelhan" diýdi-de ýöre berdi. Kelhan kepele onuň ýüzünden "Hanja gytanyp barýanyny bilýäs. İşini Allah'ın olsun" diýip galdy. Han derweza golaylanna özüni hayran eden bir zadyň üstünden mardy. Gapdalla 5-6 sany gara myltyk, 10-12 sany egri gylyç, ujuna 40 daňlan bir gojak ýaly uzun taýak pytraşyp ýatyrdy. Han öz-özünden soraýan ýaly pesay ses bilen "Ýaragy ýetmeýän halyna bular näme üçin beýdip pytraşyp ýatyrka?" diýdi. Galanyň diýwarynyň üstünde oturan gözegçi jogap gaýtyrdy. "Han aga, ýaragy ýetmeýän bolsa olary beýdip gumadyňyp gitmezdiler ahyry." Han sakka saklandy. "Näme diýdiň goçak? Syňyp gitdiler diýdiňmi? Gorgoruň adamlar töweşmekden boyun gaçyrjakmyşlar. Şolar syňyp gitdiler. Özlerim Goşutgan derwezäni açsa,
Biz gidip mädemini bilen iyil boljak diýýärmişler. Goşuthan häzir gyssanmaşdy. Onuň öňdäki tutumy eger amala aşsa, gorgorlaryň getirjek bähwidinden has peýdaly boljakdy. Megerem ol maksat ýerine düşse, müňlerçe adam ölmän aman galjakdy. Şonuň üçin hem gala derwezesi hanyň öňünde giňden açyldy. Muhammed Yakup Mäter asyfial akylly hasap edilse de, onuň paýhasyndan adamçylygyndan türkmenler üçin peýda ýokdy. Ol adamçylygyna paýhasyna gowapda şereket edip bilmeýärdi. Mäteriň dili sesi özünki bolsa-da, awyndan çykkan sözler özünki däldi. Ol berilen tawşylygy berjaý edýärdi. Tawşyryk bolsa saragtlaryň mara göçmegdi. Diňe şonu nykdaýardy. Başga hiç gilde tutargym bahana da ýokdy. Mädeminiň islegini berjaý edýän wezir 18 sany hywaliýa seriň ykbaly bilen onçakly gyzyklanyp durmady. Şeýlelikde teke hanyň ýapşalga edilmek isleýän ol tutargyndan netije bolmady. Goşut han tutan maksadyna ýetmän ýygyna eli boş dolanmaly boldy. Han galanyň derwezesinden girip barýarka henizem pytraşyp ýatan ýaraglara göz düşen soň, gorgorlaryň aýal erkegini şu ýere ýygnamagyny nökerlere buyruk berip geçdi. Ýaşullardan 7-8 sansy goşudyň öýüniň ýanyna onuň gelerine garaşyp duran ekeni. Olar ilçi bolup giden han saragtlar üçin ýakymly habar getirer öýdüp tamakindiler. Öýe girilse de uzak oturmak niýeti ýok han ýagdaýy gysgaçyk beýan etdi. Esli mahallap hiç kimden ses seda çykmady. Oglanlar ölçerip döktüm bolyn, bize çynymyz bilen gylyja ýapşaýmakdan gaýry ýol galanak. Pesay ses bilen de myşlygy bolan orady ýaglydy. Ol başga söz diýmedi. Ýagdaý düşünürsizdem düşnüklüdi. Ýaşullaryň hemmesiniň pikiri orady ýagly hyally. Ýöne her kim öz hakda oglanyşyň başga hakda oýlanýanlyk sebäpli haýsydyr bir gan nöküşüksiz çykalga tapylar diýip umyd edýärdi. Ýaxşy niýet bilen giden başganyň ýaman jogap bilen dolanmak bolsa, hantamaçylygyň netijesizligini suwd etdi. Işikde peýda bolan nöker, "Hanaga, adamlar aýdan ýerinde ýygnanny" diýdi. Ýaşullar, "Men gorgorlar bilen biraz gurrugum bar" diýen han turmak bilen boldy. Ol öýdäkilere "Siz otur berin, ýa-da siz hem şol ýere baryň" diýmedi. Oňa garamazdan ýaşullaryň hemmesi hanyň ýygy bilen ýöredi. Bellenilen ýere ýygnanmalylar gorgorlar bolsa-da, derwezäniň töwereginde adamdan ýaňa aýak basary ýer ýokdy. Goşutgan aksakallar gelip duran madyna märeke ýüzlenmekçidi. Emma Uzuq Cemal goňuryň aýallardan biraz öňe saýlanmagy hanyň badyna aldy. Uzuq Cemal goňur ýa-da aýallaryň arasynda teke sevdinäki täk özi. Uzan matyr at alan 30 ýaşlarynaky ol gelini köp tanýardy. Tanamaýanlaram adyny eşitdi. Käbir dili uzyn adamlar oňa uzan erkegim diýýärdiler. Çünki ol daştapatyna görä näzikden ýakymly zenanyňda garamazdan düýäyi kurmaly bolsa, gara öýüň tärimini süýşürmeli bolsa, hatda goýy çöwlüklemeli bolsa-da, daýaw bir erkegiň başarmaýanyny başarýardy. Uzan matyr üsse hop awanyna buğdaýly çuwala bukulup öýünden çykman oturýan aýallardan däldi. Derrew egri gylja ýapyşýardy. Batyrlygy edermenligi üçin ony sylaýardylar. Gönümelligi keserligi üçin ondan çekinýärdiler. Häziram uzan matyryň ýöne ýere öňe saýlanmadygyny öňünden aňan goşutgan garaşmaly etdi. Han uzak garaşmaly hem bolmady. Uzan matyr daş döwürüň serdarlardan, aqtakallardan doğrulugyna garamazdan ýylgyrman, çekinmän, aýal maşgala maksus bolmadyk haýbat bilen gepledi. Hanaga, biz şeýdip galada busup oturmalymyny. Hüjüm etmeli bolsa hüjüm edeliň. Siz erkekler galadan çyksaňyz, bizem siziň ýeleňizi goramakçy. Iň bolmanda siziň başyňyza derek başymyza ha goýardyk-da. Men şu aýdýanlamy turgenleşikde ýarag tutmak öwredilen aýallaryň hemmesi makul tapýar. Men ýeki öz adymdan näl, şolaň adynyň geplemek üçin ýaşmagymy syrdım. Aksakallar men bolşumy geň taň görmesinler. Ýagyny dep edemiz soň, burnumyzyň üstü bilen berkirak ýaşnaýarys. Näme üçinler Seyit Muhammed Işan ýüzüni kese sowdy. Uzan matyr gepin tamamlanna, ýyrakda duran Gülcemal töre sokugydy, telim gedek başatdy. Soňam aýallaryň gowru göterildi. Olaryň näme diýäni oňly eşitilmese-de, çağırylmadyk hallaryna pursatdan peýdalanyp bu ýere üýşen bolsalar, Uzuq Cemal goňur bilen pikirdeşdikleri düşnüklüdi. Aýallaryň gowru ýatan soň goşutgan gaty gygyryp kepledi. Adamlar, zenanlarymyzyň merdanlarymyzyň deňinde durmakçy bolýanyny biz atyp üýsenýäs. Ýöne käbir erkekler ejiz aýaldan hem ejizlik edýänine bolyn, gynanýas hem utanýas. Anha bir tarapdan zenanlar bize ýardam bermek üçin dizaşyp dur. Beýlek tarapdanam gorgoryň erkekleri elindäki ýaragy ýere taşlaýar.
Aýby ýok. Merk bar yerinde namardam tapylýa. Yarag yerde ýatmaz. Erkeklerin taşlan yaragyna aýallarymyz ýapşar. Erkek aýal bolandan aýal erkek bolsa ýene ýagşy. Gorgoryň erkekleri eger olar erkek bolsalar, meniň aqsaqqallaňam adyndan aýdýan şu gepimden many alsyn. Biz galanyň derwezesine açdyk. Gorgorlaryň erkekleri gidip mädeminiň öňünde diýde çok çökmüşler. Biz oňa garşy däl. Ýöne men häzir derwezeni açmaga buyruk bermänkam, gitjek erkekleriň ählisynyň kellesinden telpegini alyp, telpek ýerine aýal ýaglygyny daňmaga buyruk bermekçi. Şeýsek gowwalar. Çünki maşgalasyndan jyda düşüp, 2 ay bäri çöl beýwanlarda ýaban ýatyp, aýal görmän honkuran hywal erkekler başy telpekliden başy ýaglyklydy mährem garşylarlymy gaýdýan. Ýene bir zat, sen ulu hanam bolsaň bizi beýdip kemsitme han, diýen biri haýwatly ses bilen gowşudyň indiki aýtjagyny aýtdyrmady. Hanyň sözüni bölen gorgorly bolmalylygy aýdymdy. Hakykat aýdynsa kemsitme bolýarmyşmy diýip märekäniň içinden kimdir biri gaýyrdy. Handan narazy bolan ýigit köpçülikden saýlandy. Han aga, sen bizi hatynlarymyzyň öňünde masgar edýäň. Handan öňdürüp amal sakat serdar ýepledi. Hatynlaryňyzyň öňünde özüňizi masgar edýäňiz. Ol ýarag handyňa gorgoryň erkekleri taşlap gidipdir. Bular ýaly ýagdaýda yaragyn taşlap bilýän erkege erkek diýmäge dogurdanım özüme dilmem aýlanjakka. Gorgorly erkekleriň ýyzynda duran aýallaryň galmaga reştildi. Olaryň näme diýenlikleri ýaşullara ýetmedi. Ýöne ol hem derrew eşden eşitmedik üçin düşnükli boldy. Gorgorlaryň adyndan öňe çykan adam ýyza aýallara tarap gaňrylyp jaljyndy. Sizinki näme? Bizne öz peýwagtymyzda yaragy taşladykmy? Yaragy taşlamagy maslahat beren Kerwen aga dälmi? Siz ondan habarly ahyryň. Kerwen aga diýilýän adam gorgorlaryň ketdasydy. Kerwen aga öňe çykdyn diýip goşutgan gyýgyrdy. Kerwen aga öňe çykmady. Sebäbi başgan bilen bolmaly ýüzleşikde gurrun haýsy perdeden başlanyp haýsy perdede gutarjakdygyny öňünden aňan ketgudanyň köpçülikden saýlanmaga gaýraty çatmady. Ilki öňe çykan gorgorly goşutgana tarap 3-4 adım golaýlady da ýüzüni aşağı salawrak gepledi. Hanaga, gödök geplänem bolsaň, ähli aýdanlaňda sen mamla, biz namartladyk, ýaşulymyzyň gepine gitdik. Ýigitlerimiziň hiç biriniňe beýtmek meýli ýokdy. Bir ýadykdan är ölmez, diýip goşutgan gorgorlaryň sözüne böldi. Ýalňyşy boýnalmagan mertlik, beýle ýalňyş töwüş meýdanyna düzedilýänler. Uzakda çalynýan morsa surnaýlaryň sesi eşdilip başlady. Goşutgan hywa surnaýlarynyň sesi şunyň bir ýerinde ýanglansa gerek diýip çak edýärdi. Çünki Muhammed Yakup mäterin getiren habaryndan soň mädemin ýöne ýatmaly. Ol hywanyň güýjüniň nähilligini saratlara ýene bir gezek görkezmeli. Surnaý sesi goşutgan derwezanyň gapdalyna gum üýşmegine minmäge mejbur etdi. Ol özüne tarap garaýan müňlerçe göze seredip, "Halaýyk" diýdi. "Başymyza inen howpyň sebäbini köpüňiz bilýänsiňiz. Eşitmedikler üçin ýene bir gezek aýdaýyn. Mädeminiň üstümize dökülmekden matlaby bizi mara göçürmek. Eger biz onuň alyny alanyp mara göçmäge dowtalap bolsak, onda biz saryk garyndaşlar bilen çaknyşmaly bolýas. Mädeminiň ýetip bilmeýän arzuwam şol. Ol 2 türkmeni uruşdyryp gapdalyna heşelle gakmak isleýär. Dogan dogana gylystalmaly. Dogan doganyň başyny almaly. Netijede bolsa, saryk ýeňsede türkmen ýeňilýär, teke ýeňsede türkmen ýeňilýär. Teke ýeňilsede mädemin ýeňýär, saryk ýeňilsede mädemin ýeňýär. Mara göçmäge razy bolmasak, biz saryk bilen näle mädemin bilen çaknyşmaly. Mädemin bizi 2 ogyň arasynda goýdy. Bize hywa bilen çaknyşmakdan gaýry çykalga ýok. Eşitmedikler üçin ýene bir gezek aýdaýyn. Hywa goşunyna 8000 sany ýomut nöker bardy. Ol hywanyň esasy güýjüdi. Emma olaň öň başçysy bolan Amanyat serdar ýomut kıljy bilen teke başyny almakdan boyun gaçyrdy. Bu türkmeniň türkmene sarpasy, türkmeniň türkmene ýardamy, adamlar düşmanyň kıljyndan ölmek edermenlik, doganyň kıljyndan ölmek ýa-da dogana gylystalmak masgaraçylyk. Eger biz saryk kıljyndan ölsek, ýa-da saryk teke kıljyndan ölse, netijede türkmen biýawry bolýar. Ölmeli bolsa dogan kıljyndan ölmeli, düşman kıljyndan ölmeli. İnşallah ölmersem, şeýsek biz awray gadanýas. Awray diýilýän näse bolsa, diňe diýradal, öläde lazım. Türkmeniň awraýyny puja çykarmalyň. Düşman öňünde diýre çökmek bilen awraýy satyp bolar.
Ýöne awray satyn alyp bolmaz. Awray topragy, ilgüni, bala çağany goramakda. Awraymyzy, namusymyzy goralyň adamlar. Men aýtjagym şundan ibaret. Goşutgan sözüni tamam etdi. Tamam etmände indi onuň sesi edil gapdalyna duranlary eşdämese sähel aňyraklara ýetjek däldi. Çünki düşmanyň özü entek galanyň taşynda da bolsa, Surnay Kernaýynyň sesi galanyň içindedir. Şonuň üçin hem Seýit Muhammed İşanyň Allah bizdendir, diýowyny ulya bizdendir, ölen şehit, öldüren qazi diýen ýeti sesiniň ýetiligi de duýulmady. Şol pursat haýsydyr bir ýol bilen gala aralaşmak başaran Eýran çapary Safara Qajar Goşutkanyň ýanyna peýda boldy. Ol Nasreddin Şahnyň buýrugy bilen Ferudun Mirzanyň öňbaşçylygyndaky 12.000 goşunyň Akderbende ýetip düşlendigini aýtdy. Goşutkan Safaraga bir wada ýagşydan ýamandan söz diýmedi. 20.000 diýilip wada edilen goşun sanynyň 12.000-a gelmegi, onuň hem Saragtdan niçe memendel alysdaky Akderbende goş ýaldyrmagy hany geplemäge mejbur etdi. Wada berilen 20.000 goşun Akderbende ýetýänçe 12.000 bolupdyr. Akderbenden Saragta gelýänçe 12 nöker galar. Gowsy biz sen täk özüň gelmeň bilen oňaýaly. Sen Nasreddin dälle, Kasreddin ekeni Safara Khan. Safara Qajar sesini çykarman ýüzüne aşağı saldy. Goşutkanyň Eýran çapary bilen mundan ziyat gurrunlaşyp durmagy wagty ýokdy. Xiwa goşunlarynyň gaty golaya gelýänligi indi galanyň içinde de bildirýärdi. Goşutkana ýetirilen maglumata görä, Xiwa goşunynyň esasy hüjümi bugün näle ertire, ýagny 19 mart gününe bellenen bolmaly. Teke Hany Mädemin şu gün çödüş edip ertirki aýytly hüjümden öň saragtlary ýene bir näme ıskyndan gaçyrmak isleýänler öýdüp çaklady. Ýa-da soňky dağlanynyň aryny aljak bolýanlar öýtdi. Gala diýwaryna çykyp giň meýdana ser salan Han bu saparky hüjümüň öňkülerden tapawatlydygyny aňdy. Tarag sehrasynyň tutuş bir tarapy ot çöp bilen näle, elleri ýaragly Xiwa nökerleri bilen örtülendi. Xiwalar Teke Hanyna 3 ýyl mundan öňel ilaty aşlyga sedewar eden belany çekirtke hüjümini atlatdy. Ýöne bu gezekke gelýän çekirtke sürsi diňe ot çöpi ekinlikini paýhynlap geçjek çekirtke däldi. Han bir tarapy ädimlerini gurşun ýaly gaty göjeň üstüne basyp tasýyk kılıpdy. Ol aşak egillide biraz aňyrak togalanan göjegi alyp emay bilen öňkü ýerine goýdy. Onu gören Janpena ýylgyrman durup bilmedi. Emma başkan nökeri agraslyk bilen "Menem turganlaşyk mahaly ilki sapan görümde sen ýaly ýylgyrypdym" dedi. Ýöne sapanyň ediberen oýuny görüm soň ýylgyranma ökündim. Turganlaşyk mahaly bir sapançy ýigdiň. Atdan 10 göjeginiň 7-siniň nişana degenini gören Han haýran galdy. Onsaňam sapan ýylýän ýara hasap edilmeýän ýaragyň gyrkylykdan uju çiş daýakdan tapawatly tarapy onuň bilen düşmany golaýyna barman ýaralap bolýardy. Sapan göjegiň salýan ýarasy gyrkylyk ýadasynyň salýan ýarasyndan hem pesärli. Sebäbi çağa ýumruk ýaly göjegi şykkadan ilki guradanlaryna içine uju sähel çykyp duran ýylgyn taýjyk sokup guradýardylar. Uju çiş taýjyk degen ýerini edil depesinden çekiç bilen urulan çüýaly bolup deşýärdi. Gala diýwarynyň üstüne durup çöküp gelýän düşmana tarap atylyp giden göjegiň belli bir nökerden çanap atmasaňam boş geçip gumany ýokdy. Şu mahal Sarat galasynyň töwereginde bol biten çöp nökerdi. Häzir galanyň haýsy ganatyna minseňam ayagyň aşagy şol göjekden doguldy. Sapançylar näçe diýseň ok ýasan ekenler. Goşutgan näme üçindir şu gün düşman gala girmese enjalma döýärdi. Şol çaklama dogry çyksa, gan döküşüklük ala meýdanyň gan döküşüklügiň çinine çakynna durmaly. Gala gany garp bolmaly. Şonuň üçin hem düşmany galada garaşman, ony meýdanyna garaşmaly netije gelen Han "Derweden açyň" diýip haýwat bilen gıýgardy. Emma ol galadan kimin haçan haýsy tertipde çykmalygy bardy hiç gili görkezme bermedi. Sebäbi düýün serdarlar, batyrlar, aqtakallar ýygnanyp uzak çeken geňeşde çözülmeli bolaýsa kimin haýsy tertipde atlanmalygyny hemme taraplaryň oýlanyp belli edilipdi. Ýene şol öňkü hereket Xiwa goşunynyň jümmüşine gaty aralaşman, gylyçlaşmak makullandy. Ýöne bu gezek Qarak bucakdan darap derrew ýyda dolanmaly däldi-de Xiwalara garşydaşlarynyň bawer bilekdigini mazaly bildirmeli. Derwede açylanmada ilki atylyp çykan 200-300 atlynyň öňüne çekýän Goşutkanyň özü. Ol howanyň maýyllygyna garamazdan egni pagtaly köýnekli, aýagy çokoýlydy. Han özünden hem öňe geçen gara atlynyň kiçikelligini görüp galdy. Sırty eýere degmän ýaly barýan kiçi
sagna soluna aýlayan gyldyny şeýle bir çakkanlyk bilen işledýärdi bolyn, han oňa haýran galdy. Onuň aty da öz erkine çap berdi. Kiçiniň çep eli eýer gaşyna sagy gylys tapyndy. Onuň hereketlerini göz bilen göräýmeseň söz bilen düşünýär ýaly. Üstesine de ol düşmany sesi bilen hem gorkuljak bolýan ýaly. Her gezek gylys talanna "Ine saňa, me saňa" diýip çirkin gygyrýardy. Kiçik eliň 3 hywalyny atdan agdyranyny goşutgan öz gözü bilen gördi. Ol 4-nji düşman bilen gyslaşmaga başlandy. Goşutgan "Berekella kiçibek" diýip gygyrdy. Hanyň sesi kiçiniň gulagyna ýetmedi. Onuň garşydaşynyň gylyjy güýçli geldi. Kiçi atdan agdy. Yüz gözü qadılgana boyalyp, süýnüp ýatan kiçi nazar düşen goşut "Ýyl öňünden günäň ýudun gerçek, imanyň hemra bolsun" diýip içine gepletdi. Kiçini ýaňynda kör goşudyň üstüne endi. Iki atyň kellesi deňleşende hywana kör öňürtdi. Ol gaplan ýaly arlap kyldyny aýlady. Goşut kellesini urugdan sowmak üçin çep tarapa gyşardy. Düşman kılıcı gowradan sowa geçip eýeriň aşagyndan ýol saldy. Atlar öwrüm edip ýaňadandan bir-birine okturlanyna goşutgan sag tarapa seretmäge ýetişdi. Hywa gyljy onuň ballaryndan düşen ekeni. Emma galyş telim gat dolanan ýüň dolakdan dolu geçip bilmändi. Dolagyň kesilen bölekleri şemala galgady. Dolakdan sypyp atyň böwrüni sydyrdan kılıç tygyndan gan sarkýardy. Emma at gyzygyny yzasyny duýmaýan ýaly öňkü wadyny goşatmaýardy. Han bu gezek öňürtdi. Goşudan kılıç talannaky "Ya Allah" diýen sesine düşman kılıcı şaňkyllap jogap bermedi. Han öz Allahyny kömegi ýetişdi hasap etdi. Garma güýrmede bir ýerden çykyp goşuda golaýlan şalhawatyr. Bekmurady görýärmi han diýip gygyrdy. Goşudyň Bekmurad teke gözi iýilmeýärdi. Ýöne ol görenok diýmäge de ýetişmedi. Şalhawatyr aňyrlygyny atpally. Kän mahal geçmäkde ol ýene hanyň golaýyna peýda boldy. Goşut onuň "Dönüge aparanlaryn" diýen sözlerini eşitip galdy. Ikinji tapgyrda galadan çykan 4-500 atly mädeminiň öň tapda gelýän nökerleriniň gözüne ýyly tükenmeze sapan ýaly bolup göründi. Ýalqap serdaryň tozanly batyryň täçgök serdaryň ýigitleri düşman bilen garpyşandan soň at başyny saga soly öwürdiler. Şeýlelikde Hywa goşunynyň telim müň nökerden ibaret baş tapynyň arasy bölündi. Şol mahal hem artık sarynyň galadan çykmak nowaty geldi. Onuň ýygynaky aýallaryň at üstünde oturan 200den gowragy bardy. Emma olardan soň peýda bolan elleri syrykly aňaly, käbiri egri gylyçly aýallaryň welin sanardan känni. Görämäge galanyň içinde gelin gyrgalman ählisi ýaraga ýapşan ýaly. Aýallarym ölümdenem heder etmän, su bölünen ýaly iki tarafa serpilen hywa nökerleriniň gala golaýyna topary bilen garpyşdylar. İki tarap hem mäjum bolup garjaşan soň hywalar ýene tüpeň ulanmakdan mahrum boldular. Olara diňe gylyjy işletmek ýoly galdy. Emma olaryň gylyjy bu gezek ýaraglyk ukybyny ýitirdi. Uju garqylykly 3-4 gulaş syrygyň beýleki tarapyndan aýallaryň depesinden gylyş salmak asla mümkin däldi. Uzyn syrykdan sowulsaň aňal bilen hem orak bilen ýetip gelýärdiler. Aňal bilen orak şeýle bir känni welin aýallaryň her elinde biri bar diýen ýaly. Ozal mazaly turganlaşan tozançylar ustatlyk bilen tozan turýardylar. Ýer peşelip gallyrlayan tozandan başga da bir täsin tilsim bardy. Goşutkanyň tapan ol oýnuna artyk ärsary goşut duňjak at takypdy. İçine bir pence gum salyp, çala çegilen köne eskiler barmal ýerine atylyp baranna sähel ugrana çözülýärdi-de 3-4 ädimlikde esli salym göz açar ýaly etmeýärdi. Totdolanyň ýygynden görünmän diýen ýaly peýda bolýan uju gyrkylykly syryklar bolsa köplenç boş geçmeýärdi. Şeýle ýagdaýda işledilýän, görünmän gelýän gyrkylyk düşman üçin görünüp gelýän egri gylynjykydan beter howp döredýärdi. Iň esasy hem çağalaryny ölümden gutarmaga bolan isleg, çağalaryny öldürmäge gelenlere bolan ene ýigrenji aýallaryň güýjüne güýç goşup, olary wagşy ýertici ýaly bir gorkunç zady öwrýärdi. Olar gaharjan açmaýajak ýaly bolup düşmany diýişleri bilen gemirmäge de, tırnaklary bilen parçalamaga da taýyndylar. Hywa nökerleri henize çelli beýle erjellik, beýle hyju bilen sowuşan garşydaşa gawat gelmändiler. Üstesine de hywa nökerleri her hili bela betere gawat gelenem bolsalar, henize çelli aýal hujumyna sebäp bolmandylar. Beýle ýagdaý olarda gorkmy, aljaranglykmy ýa-da ondan ümitkeş howp bolup görünýän duýgu döredýärdi. Garaşylmadyk ýerden tozanly, gyrkylykly çözüşe sebäp bolan nökerler kän mahal geçmäke
basga düşdüler. Garqylyklaryň, aňallaryň şykyrdy gözüň açdyrmaýan totdodan hywalyny aldyratdy. Olar üçin iň elhenjide aýallaryň ähli galmagyllan belen çykkan çirkin sesleridi. Müňlerçe aýalyň gulagyny keredip barýan aýylgan sesi birleşip Taraq sahrasynyň depesinden ýan berýärdi. Hywallaryň iýini tikenekledýärdi. Beýle ýagdaý nökerlere top sesinden erwet täsir edýärdi. Aýatda bardyr öýdülmeýän apy tupanly öň hiç ýerde eşdilmedik gowukly galmagalla aýal çözüşine sataşan hywallar ahyrdaman aralaşanlar öýtdiler. Olar üçin özleri ýaly erkek bilen açyk meýdanda söwüşmek buňky uçuralan beladan köp esse ýeňil düşüpdi. Nökerleriň bir näçesi kenir dasrakda bolmadyk bu wakany hakykatda düýş gasaplady. Olar çala açylan gözleriniň tozanyny süpürip günorta tarap çekilmäge mejbur boldylar. Uzan matar Gülcemal töre sokugy ýaly onlarça gelin gyýyp at üstünde gylyç işletdi. Ýöne olar uzak söwüş bilmediler. Artyk ärsar ýa-da çekiliň diýip buyruk berdi. Şonda ol uzan goňaryň hereket edişine öns bermäge ýetişdi. Artyk ol geliniň ýa-da aýlanan soňam at üstünde dik duran ýaly bolup üzüňe galşyny, gylyjy ören sagdyn salyşyny görüp, "Aý şu ýa aýalam däldir" diýip içini gepletmäge mejbur boldy. Onlarça adamyň jesedi meýdanda galan soň yüzlerce adam ýeňli agyr yaralanan soň Sarat galasynda begence şatlyga orun bolmaly ýaly. Ýöne oňa garamazdan her hal bolan çaklyşyň netijesine begenmelem buýsanmalym. Çünki buňky söwüş taragytlaryňam, hywallaryňam edil beýle bolar öýdüp garaşmadyk netijesini berdi. Mädeminiň goşunyna uly zarba uruldy. Buňky söwüş gowşutkanyňam, serdarlaryňam, tutuş ilatyňam ruhyna ruh, buýsanjyna buýsanç goşdy. Ýöne Mädemin hanyň buňky ahmaryny ertir artykmajy bilen çykarmaga dowtalapdy welin ikuşyzdy. Çünki ýeňişiň falan ýarasy ýeňiş melhem bilen bejerilmeli. Köne berkitmäniň içi gaty giň hasap edilýän bolsa-da, örüsi çäkli hem daşy belen gum üýüşmegi bilen hayatlanan galada ýene 3-4 gün ýaşalsa ýagdaý gaty agyrlaşjakdy. Goş watyp ýatan müňläp adamyň şol sähel adyrak mal garanyň hajatynyň bir hepde bäri daşa çykarylmazlygy eýis gokuýny barha köpeldýärdi. Üstesine agyz suwy meselesi hem kynlaşyp ugrady. Alapalyk suwdan doldurlan meşikleriň aglawasy boşapdy. Galanyň içinde bar bolan 3 tany guý gaty bereketli hasaplansa-da mallaryň teşneligini gandyrmaga da düýpden ýetişmeýärdi. Günnogar tarapdan öwrüm edilip, garanqylyga bukulup, gildiň getirilýän yüzlerçe meşik suw hem onça jemenne üçin ürpek çäge adaman ýeke damjadan tapawuklanmaýardy. Bu ýagdaýdan tizrak netije çykarylmasa, basym öňkü düşmanyň ýanyna ýene bir düşman teşnelik berasy dörejekdi. Ol düşman bilen söwüşmek bolsa, Mädemin bilen söwüşmekden agyr boljakdy. Ol düşman gylyçdan, topdan ýa-da edermenlikden çekinjek düşman näli. Şu wagtda oýlanyp ýylýaty berenne hem galanyň içinde gelmeläp ýören gowşutkan ýene dergedäniň alkyna bardy. Goragçy gözegçi ýigitler ýerli ýerindedi. Hany tanan nökerler ör turup haýsydyr bir buýruga garaşdylar. Han saglyk amanlyk soraşdy-da artyk zat diýmän geçip bitdi. Ol belent diwara münnüde ala garanqylykda bukulup ýatan galanyň içine garady. Gözüne zat eýilmese-de şol ala garanqylygyň aşagynda gizlenen müňlerçe janyň beýik taňrynyň galy berse-de özünden medet dilap ýatanlygyny gowşutkan bilýärdi. Taňry belentdi. Onuň elinden köp zat gelýärdi. Gowşutkan bolsa eýil tamam etse-de özü şol dilek edip ýatanlaryň biri ýaly hasaplaýardy. Şonuň üçin "Ey Allah, özüň rahmete beri" diýip pişirdan hanem Hudaýa sığındy. Neçeme gün bäri gana uqsy alynmady hanyň öz ýagdaýynda gopgunlyk alanyň içindäki ýagdaýdan gowdäli. Ertir başlanmaly agyr söwüşde iki ýana çarp urjak müňlerçe hywa atlynyň Sarat sahrasyny torç etdik ýeti toýnaklary hanyň kellesine şu mahal güpürdeýärdi. Galanyň içindäki ýagdaýyň çykalgasyz bolşýaly hanyň başyna at salýan durly pikir, durly arzu hyýal her näçe çyrpynsa-da daş çykyp amala aşmaga ýol tapmaýardy. Yol tapılsa-da aňyrsy petikdi. Günne görülip ýören ak sakally perişte sypat gojalar, ak gıýnaşly kemperler, beýgünah çagalar, göze görünip ugran görmegi teke gyýlary, ýa-da mahmalatyndan ýuwa ýaly näzik gelinler hanyň öz öňünden ýene bir gezek bir geçip bitdiler. Ýagdaýdan çykalga tapylaýmasa, ol agyr süteme we jaralyga sedewar edilmeli. Olaryň ykbaly barada oýlanan akylly başly adamlar Sarat galasynda başga-da känni. Ýöne başganyň jogapkärçiligi olankydan has ýokardy. Akşamyň sowjak şemaly ýagyna degen gowşutkan
Gop berilen ýaly bolup zöwwe ýerinden turdy da ýüzüni şemal gelýän tarapa tutdy. Şemal demir gadykdan öwfýärdi. Han 3-4 gün märi diňe gündөгordan öwsen şemalyň ogruny üýtgetmegine tabyr taqatsyz garaşypdy. Diwardan düşen han nökerleriň ýanyna aýak çekdi. Aman fakat serdardan başlap ta kelhan kepela çelli. Onun mäs adamyň adyny tutdy. Olar öň bellenşi ýaly şeýle ýagdaý dörese, gije ýarymdan agan soň meýdany ders äkitmelilere ýolbaşçylyk etmeli adamlardy. Hanyň tawşyrygyny alan ýigitler derrew ady tutulan adamlaryň gözlerine gitdiler. 1855-nji ýylyň 19-njy martynda gün dogor dogmazda Sarat galasy bilen Pälitek depe aralykda ahir zamany gopan ýaly boldy. Sarat sahrasynyň bir tarapy henüz görülmedik agyr tüse ýapyndy. Tüsläniň çykýan ojagynyň uzunlygy 3-4 000 adamdan uzak bolmasa-da, gün orta tarap ýuwaş-ýuwaşdan süýşüp barýan goýy gara dumandan ýaňa çöp çalam adam gara, hatda ullaqan ýapylarym görünmedi. Tüsse saratlaryň matlabyny aňaýan ýaly kywa goşunyň agramly bölegine düşlän ýerine tarap akýardy. Demir gadykdan öwsýän ýaly şemaly pessaýdy. Ol hem sähel ýokary galan tüsläni pytratman diňe ilerligine sürýärdi. Derçili öten akşam gije ýarymdan agandan soň çekilip başlandy. Gowşutkanyň görkezmesi bilen dersli ganarlar eşege ata däl, diňe düýelere ýüklendi. Sebäbi eşekleriň aňarmagy, atlaryň kişnemegi ahmally. Dogry, 5-3 eşek aňarany ýa-da bir kisan at kişnäni bilen süýji uykuda ýatan hywan ökerleriniň tarsa turup ýaraga ýapyşy bermekleri gaty bir mümkin däldi. Emma gowşutkan bary bir huşgalyk ellen bermejek boldy. Tebigat hem türkmenleri arka durýan ýaly asmany bören, garamtyl ýal boldy, älemi gündüzlige öwürmeli dolan aýyň öňünde perde tutdy. Dert daşıyan saragıtlar hywallaryň gözünden gorady. Tüsse çiýiliniň demir gadyk tarapy başga bir dünýä bolup görünýärdi. Dertten ýasalan çiýil älemi cennet bilen dowzaha bölýän ýaly. Sarat galasyndan Pälitek tepäniň 2-300 ädim bäri ýanyna çelli. Atly piýada hatar tutan müňlerçe türkmen ýigitleri ýaraglary häzirläp tüsse tarap seredip durdy. Eger tüsseden gaçan hywalar gaýralyga çekiljek bolsalar, olar kılıç bilen, tüpen bilen garşylamaga taýyndylar. Emma gowşutkanyň buýrugyna görä türkmenleriň özleri tüssäge girip hüjüm etmeli däldiler. Hanyň baş maksady müň töwerek saýlama batyrlary sag aman Pälitek depe ýetirmekdi. Gowşutkan duşmany baş bolmasa gowralaş diýen synadan geçirmegi esasy maksat edinýärdi. Türkmenler gaty kän mahal garawullap dursalar da hywan ökerleriniň ýekejesi tüsse çiýilinden gaýrada görünmedi. Olar gowşutkanyň çaklaýşy ýaly tüssäniň ýokalýan ýerine ilerligine çekilýän bolmaly. Galadan çykyp Pälitek tepe tarap ýönelen müňdenem owrak atlynyň başyna gowşutkan çekdi. Onuň töweregini türkmenleriň iň edermen batyrlary hasaplanýan Şalha Batyr, Tozanly Batyr, Täçgök Serdar, Turduhan, Gajarway, Nepes Molly, Bamyly Ýalkap Serdar, Artyk Ersary, Arnaguly Saryk, yarasyndan aýňalan soň şuň ilkinji gezek ata çykan Çewşek Batyr Gurban meňli ogly, Daňatar aganyň ýegeni Gurban, Oraz ýaglynyň ogly Safit Niyaz hanlygy urşap barýardy. Eýrandan çapar bolup gelen Safara Gajar hem çödüş edýänlere goşulypdy. Olar gaýra tarapdan tüssäni garawullap duranlaryň ýeňsesinden atsallylar. Gowşutkanyň gan dökmezden güppasy etmek beýli dol amala aşmady. Türkmenleriň bugünkü hereketine hywalar asla garaşmadygan bolsalar, Pälitek tepäniň etegine mädemini goramak üçin goýulan 3 töweregi nöker güppasy edilmäke atlanmaga ýetişdi. Olar saýlantky nökerler bolany sebäpli çaklaşyk başlananda gylyçdan ejir gelmedi. İki tarapdan hem attan ağyanyň sany köpelli. Gowşutkan bir hywalyň attan agdarmaga ýetişdi. Şondan soň onuň öňe omzamaly aty birden sağ tarapa tüýdürilip gitdi. Ýykylsa-da gyljyny elinden gaçyrmady, kan aýagyny üzüňden zordan sypdyrdy. Ol ýerinden turanyň atynyň öňkü sağ aýagynyň şalkyllap ýatanlygyny gördi. Ýetişip bildiginden gylyç aýrap ýören gowşutkan "Ýokaryk ýatan goçaklar" diýip gygyrdy. Ozal batyrlaryna ýörüýte tawşyryk berenem bolsa, öňkü aýdanny ýene gaýtalady. "Mädeminden gylyç salmaň, mädemini öldürmelärler goçaklar." Gowşutkanyň häzirki aljaraňly wagty hem öňkü tawşyryk ýigitlere ýaňadan ýatlatmagynyň aýratyn sebebi bardy. Çünki uly kiçi söwüşde duşmanyna garamazdan başganyň belen serkezäniň bil gastaýyn öldürilmegi namatlyk hasaplanýardy. Başgan ýesir alınmaly.
Onun başynyň aman goýulmagy, ýeňen tarapyň mertligine, adamçylygyna şaýat bolmalyň ýazylmadyk düzgün bardy. Ol düzgüni özüni sylaýan, öz mertebesini belen saýan ýeňijileriň hemmesi ýaly berjaý edýärdiler. Hywan okurlary gaýdygysyz edermenlik bilen sowuşdylardy, güýjüň deňdälligi öz netijesini berdi. Türkmenler Gunarta tarap çekilip başlayan düşmanı kovalajak hem bolman ähli ünsi päledek depe urdular. Safara Qajarın atynyň depäniň üstünde gönükdirenligini gören Täçgök serdar şondan bir öňürçek bolan ýigitler diýip gyrdy. Depäniň üstüne çykylan soňam mädeminiň bir bölek jan penasy bilen çakmışmaly boldy. Bir adamyň başy üçin onlarca adamyň başy orta goýuldy. Atlaryň kışgemesi, horrulysy, kılıçlaryň şakkylysy, adamlaryň ahy waýy bilen garşyşyp beýnine sarsyrýan howply zeňdeler urildi. Söwüş eşigini geýmäge de ýetişmedik Mädemin han ak çadyrdan gapgara bolup taş çykdy. Hatda düýjüne de girmegi mümkin däl hasaplanýan ýagdaýa hakykat ýüzüne sataşanlygyna göz ýetirenden soň bolsa, onuň ýüzüniň rengi öz çadyrynyň rengi bilen çalymdaş boldy. Kemişe jalaw tutup üzüňe saklap, emay bilen ata atarylýan Hökmürawan han ýeňil oglan ýaly bolup eýer gaşynda peýda boldy. Emma ol gaçmaga da gowmaga da may tapmady. Daşyndaky atlylar san etmez bolup göründi. Onuň gorkudan ýaňa hassa ulolan ala gözleriniň öňünde egri gylyslar hereket etse, gulagyna polat çaknaşygyndan çykýan ýakymsyz ses ýanglandy. Üç tane jan pena Mädeminiň daşyna janama bolup pyrlanýardy. Bir kiyadek tüpen hem sapança sesi çykdy. Ýöne ala wasfynyň içinde ýaraglary kimiň atýandy. Okun kime degende saýgarar ýary bolmady. Mädeminiň hiç bir tarapa gitmäge çykylgasy ýok. Mes aty hokrandy, çarpaýa galýardy. Safara Qajar hemmeden öňürti Mädemine goýlaşdy. Emma onuň gylyjy han bilen näle jan penalaryň gylyjy bilen çakmışdy. Şu gapary men ýanymdan ýok edim diýip Mädemin aljyraňy hem gorkly ses bilen gaýyrdy. Jan penalaryň iki sandy gylyjy Safaraga tarap gönükdirdi. Şol mahal gelip ýeten Gurban Mädeminiň daşynda dören böwşeňlikden peýdalandy. Onuň aty Mädeminiň aty bilen deňleşdi. Mädemin han elindäki lowurdap duran goşan ýyly periň tapanjasyny atmaga ýetişmedi. Üzüňe galan ýaş ýigit gyljyny bat bilen aýlady. Mädeminiň iki erni gulaklaryna ýetdi. Ýüregine baryp ýelmeşen aýylganç ada Mädemini eýer gaşyndan alyp gaýtdy. Başganyň atdan aganyny gören jan penalar gaçmak bilen boldular. Täçgök serdar şol aljyranlykda hem hanyň başyna aman saklan ýigitler diýip gyrdy. Emma onuň sesi özünden başga hiç kime ýetmedi. Sahitniyat han atından tosup düşdü-de huşy başyndan göçüp ýatan hanyň boýundan çykýan ýerinden bat bilen gylyçdarly. Mädemin hanyň kellesi gowrasyndan aýryldy. Şonuň ýygy süre Sahitniyatyň ýanyna peýda bolan Safara Qajar gana bulaşyp ýatan han kellesini garbap aldy-da eýere tosdy. Ol başga da üns bermän Sarat galasyna tarap atsaldy. Sehel mahalmandan ozal haywaty bilen tutuş turany titreden Mädemin anagyň çal kellesi Sarat galasyna diýili habaryny alyp gitdi. Belent ýanglanan Allahu ekber bilen 1855-nji ýylyň 20-nji martynda Mädemin hanyň Saratlylar üçin başlanmasyz eden güni başlandy. Gatykän türkmeniň jesedi jeň meýdanyna galanyp bolsa, diýerler özlerini azat duýdular. Mädeminiň kellesi alynandan soň oňa derek desbi dahil öňbaşy saýlanan Abdullah han türkmen serdaryna şeýle mazmunly gysgarly hat ýollady. Türkmen serkerdesi Goşut han ibn Öwezdirdi serdarga Taňrynyň iki goly bilen tutan hywan okurlarynyň isminden men size towakka gönderýär. Mundan ötürki bizni erte Gunarta tamanga aman goýmaňyzy sorap, öýleden soň ähli baýlyk emlägimizde size goýup, Saratı terk etjekdigimizi ynanýaryn. Ýyzyna en atasy bara çagasy galgyn musulman musafirlige rehim kılıň. Taqdim bilen Gulmurat agtygy Abdullah han. Abdullah hanyň hatynyň manysy bilen eýýam Saratyň tutuş ýylaty tanyşdy. Günnogan madyna galanyň öňünde kän adam ýüşdi. Adamlaryň hemmesi de Gunarta çende proje soran hywallaryň söwüş meýdanyna galanlaryndan başgasynyň nepi degijek goş golamlaryny çelli göterip, giýje garankyda Saraty terk edenliklerini bilýärdiler. Olaryň hutdyn tekepirlik bilen at oynadan, häzir bolsa ajalysy gelip duran düz meýdanyna hem hasrat hem buýsanç bilen garap duran Goşut han, adamlar, hywallarylar bizi alaýdylar oýdan diýip pesaýdylendi.
Kellesi bir mata bilen saralan nefes mollo çalaja ýylgyrdy. Han, seni hemişe seýdip Allah bolsunlar. Şeýle bolsa, öň ýetini özüne oýnadyp ýören hanymyz bar diýip kemsinmejegmizem hakdyr. Baharyň ilkinji aýdygyna garamazdan gün kuşluk ýerine barmadygym bolsa, howa gazy ugrady. Elleri suw kädilimi taraly gelin gyzlar inni derwezesi serilip ýatan galadan çykyp tejen derýasyna tarap ugradylar. Olaryň arasyndan qarqara nazar kaklaşan Gurban geplemen durup bilmedi. Derýada arkaýyn suwa gitmek bar ekeni, azatlyga çykdygymyz bola bersin. Ol sözler gulagyna iýnen gowuştgan, geçip barýan gelin gyzlara kesesinden agras nazar aýlady-da, iki eginden hereketlendirip ullan demalli. Enim, entekler derýada azat därler, türkmenim. Soňy